Oru bilen daşa dönün. Gatiyeti manisi durma oturun tapa halıçy. Ay begine petin kem öňde biriniň çağılaryny her haýsyňyz ýaryny berseňiz ejeňiz pahyr kör bolmaň ordy işi aly boldy da diýdi. Wah, eje bolsa oňa ýaryny berse gorly. Şu ýaryny bermeli zadyň özüni tapyp berýän ejeň özü de diýip oň ýanyna oturan Polat Mergen ýalygy bilen gözüni ýenip gelýän derini saldy. Wah, näsin aýdýan halipa? Aňardan türlü seyis başlyklaryň ýene-de 3-4 saat gelip salam berdi. Beýle tarapdan bir kısan ayar gelip bir gyrada gyýtagra oturan täzgürüň ýanyna çökdiler. Olar ýagly soňky erenlerle salamlaşyp bolan soň ýankylan jogabyny berdi. Polat Mergen biler bolsaň beýnepet ana şol enen ornuny tutupdyr. Bile ha begin otuyoruz. Şuýly kyýar ýyllada özümizi ýok suratman. Ýylymyz oňar ýörüpdirler diýip. Hal hamadaly ähli aladasyny boýunlaryna çekip adan tapdyrypdyrlar. Takyn etdiripdirler, bentläpdirler. Allah ýekiniňiz bir ýeňse bolup otuýar. Ene her kim ýygnar, netibetindäki ýynalardy. Bolmanna hem işe hem medat boledin bolup durmynamy. Polat sapa netibedeni orada, ha? Şeyledir öyle öyle deyip sapa halıçy göňsüz raketlerini. Oraz han, ille öňnäm bar deyip Polat Mergen oňa delek gönmel jogap berdi. Yeriniň suwunyň barjasyny iýinle teňdirenlerde alan hasaly bar uğurduna yetse beýleksini ýetsen okdy. O jagadyňdan biriňden alyp oturup berseň nähili bor? Iýil şagasyna büýül inni gum yaratmalymy? Oraz ýalyň tezi güňlüzrak çykdy. Mergen, yerin suwuň yeter yetmezligine de ýugurdyň gatyrgyna da düşünýär. Ýöne bilatlar sendiň mendiň düzäýmel zady däl köýmüş. Ýylyň uzurlyň kysmaty şeýledir elbetde. Kysmatdaky zady bolsa zerinmegimiziň peýdasy ýok. Oňa sen gowy düşünmeli. Bir Polat Mergen köýeşdirmeli. Ol öz pikirini düşündirjek boldy. Şu netibe kysmat diýip mudama galyňlaryny ýoguýny alaha bolmaly bolduk. Mudama ýylyň kysmaty garady, begine pesler şaly baýyň maňlaryny ýazlan ak bolaýmalymy? Şu kısmet netibe diýilen zatlarym aňardan näle bärde edilýän ýaly göwrüňe bolmasa. Oraz ýagly azym tükülli. Welnazar ahunyň ýanyna aýdan bolsaň saňa bu wagt gatyrak käýärdi. Mergen, ikimiz ursupun adam. Gaty bir ýinçeden ýyrlaşyp oturmak howam bu odatlary hawa. Ýöne men saňa bir sowal berjek. Aýdaly begine pesbaý bent uradykdyr. Bent uradykdyr. Haraja çekipdir. Sonşadanam nırık gedipdir. Elbette sen aýdýanyň dogry o delil çekýän näler. Men oňa näme biletdim? Awo indi sen näme diýjek bolýan? Begine peşeden tereketini etmese gowurt diýjek bolýan. Ýaşy ki hamala o hiç tadım etmändir ekenne. Derýä bentlenmändir. Yerim suwurulmandyr. Daýganyňam öz ýeri özünni. Suwum hal ha derýadan akyp ýatyr. Ýeri. Şoň ýaly urun bolsa, o bolarmydy? Ol sözüni guturana mäəttel Polat Mergen gedegaldy. Ýok, orasan beýle däl. Menem bilýän maňa da bolmasyn, oňa da diýip otursaň, hiç haýyrça da bolmajagyny. Ýöne bend etipdir, taň edipdir. Şo keden nyrkynyň ondan birini alanna da haky köýür ýaly ahyr hey şeýle de bir naýyn taplyk bolarmy? Oraz ýagdynyň sesi başdan towmurak çykdy. Aý näme begine pesem maslahatyny 20 oňa tutdyr, nyrkyny kedipdir, ýylem bolýa diýip mügessa edipdir. Ondan günäni begine pesiň üstüne atyp bolmady. Bu bir söwda adamlar. Söwda diýilen zatda bolsa, herkes utjak bolýandyr, aňyrdan geliş şeýle. Oturanlar beýinjilik oý konuşdylar. Olar ýagdynyň sözüne Polat Mergen gaýtaryp berdi. Öňü bilene sagajyklaryň arasyndan söwda bolmaz. Bardy ýerli söwda bolaýanda begine pes faýyň munsy gaty karam söwda. Sen niýerini haram görýän Polat Mergen? Niýerini bolup Orahan ýöňüň pikir et. Bir ýeriň giýiňini, peýwatyny edilen söwda däl ahyry. Bir ýeriň alyňatan mahaly dara diýilipdi boýnuny daklandy. Namart oýunmy? Hawada. Şu wagtlar näme diýsem kaýyl bolarsyň diýip edilen işlebi diýip türlü seyit üstüne koşdy. Soňky sözler Oraz ýagryny oýlanmaga mejbur etdi. Şeýle de bolsa, ol ýöň pikirini diýmek islemedi. Her hilem bolanyny öýköýmüş, söwda edilipdir.
Olar oğlunun diýinne ulallyň mı diýlendir. Türkmençilikde töwdäni bozmak bir gowurlayan zat däl. Polat Mergen hüjümini dowam etdirdi. Orazan. Onun soňam bir zady bar. Ýylyň derde ýarary duşmanly uruşmak gitdi. Ýylaha gidip kan ýokmeli. Ýylda helene bukulup galandyrym şeýdi biýetim ýetiň agynyň kaky biýmeli. Bine hili ýagdy. Ýene adamyň şoňa hemmeden beter janyany ýa. Dogrusyny aýtsak, ýylyň ketguda serdary bolansoň, şu zada sen sydan berersiň bitmenlik. Sen derrew begine peswa bile belli edermikäň diýip pikir edipdi. Olar ýagly ýerini çykarman pikir etdi. Polat Mergen sözüni dowam etdirdi. Eger şu zatlar hakykat seretjek bolsaň, uruşa gideniň hyzmaty begine peswaň kısawadyr. Hiç kim kellesini ýetegine salyp şu ýerden bir öz gara-garyny çüýün giden ok. Ulylyň peýdasy ağır namysy çüýün edýär. Kanny dökkä. Özüň şey diýipdiň, ondan ol adamlarym ketgudaň sözüni kesdi. Bir diýen zatdan jaý gurrun Mergen. Wagtda ýekesenler başgaryň pikir edýändir. Ýyl üçin janyny ýetegine salan ýigitleriň hyzmatynyň ýanyna begine pes ýalyň kinämi? Ýöne oň ýaly ýyl oğullary eden hyzmaty üçin minnet emeden ok. Onuň öwüdünim talap eden ok. Oň ýaly adamlara begine pes ýan oklarda serdar diýerler. Täsgök, ataşwatyr diýerler. Polat Mergen diýerler, şaharnalar, sapa, pürlü diýerler. Onu bir dilimde solamaz. Gymyllaman ýatsaň, şolar iýem gitjekler ha, diýip pürlü teýin tesipdi. Gürrüňçüligi üýşýän adamlaryň sany bara köpelýärdi. Olaň arasynda aýallarym, erkeklerim, oglanlarym bardy. Gürrüňiň ýanky ýerine täjürüň ýanyna oturan Şemşat daýdy. Gatyrak oturan ýerinden gönledi. Dilimde solamör diýip adam barynyň agdyna ha mumladyňyz. Galan garny ýogyna ha uruşa gideniň ýydynaky ýetim ýetiň agdyna akýan kaky biýmeli. O bolsa öýüdüniň şirinji janynyň gurrun etmeliler. Bir de düşünýänlerler. Soňra Polat Mergen tarapy aýlandy. O diline solamaýanlaryň hemmesi seni meni ýalam däller. Hemme adam hakyny giderýänler belli. Bir ýerde uttursa, o an ýerde utup ýerine salýandyr, şonam bilgin. Olar bilen sen oýunyň ýoluň birem däller. Sen gelin oğlanyň agdyna alardan ýaly. Beýlip adamlaryň arasyn togtaljak bolma. Ýoluň bir däller diýip ýyly berseň bine hili bor. Olalym bir köpümiz közümiz ýok, aýyp bor. Beýdim ahir diýip, ular ýagly adamlaryň saçary Şemşada käýindi. Beýdirmejek bolsaň, ýylyň hakyny alyber. Eberdim. Eger ozalynyň şoň ýar sögda edilmedik bolsa, ebererdim. Şemşadyň hüjümünden soň ekelden turan täjürüň sesi adamlaryň wagtynyň üstüni kesip eşdirdi. Oň ýaly bolsa onna biziň hem adamlamadyň dökün ganynyň huwuny bersinler. Şo ýerde galan adamlar. Adamlaň hemme täjürli tasir etdiler. Urar ýaryň sesi eşdirdi. Eberdim. Eger olam ýöňünden begine pedinki ýaly ganynyň janynyň töwdäsini edip giden bolsa, adamlaryň garaýşyna närazilik alamaty görünýär. Täjürliň sesinde bolsa, ağlamışlap çyksa-da gahyrga beşdirdi. Töwdäňi dem bilmez, beýle kiňidem. Begine pes pul löken bolsa biz gany ýokduk. Pul bir gonak zat. Imma şirin janyň ýügüden ne pul dolýar ne mal diýip Şemşat tafiklady. Täjürl gaty dowraýdy. Aýal erkek ýerlerden seslendi. Töwdä edilýär ýerde bollurly gelýän bolsa. Ýol tapdyrdylar. Şerigatda, kuwahatda da şoň bir ýazylan ýeri ýok däl elbetde. Dowraýdy. Han şu dökülgän begine peden gördün, deregini müň esedi fuurnalardy. Oy, o bolsa, ay ýol taparlar. Adamlaryň bolşy ketgudanyň keýpinde öwdi. Oturun ýeriniň gowsuny seredininde, onuň adamlara gatrak diýdi. Olaň hoguny batada gelýän ýaly göründü. Emma dilinde işledi. Olakçylaryň arasynda gowurdy barhartýady. Olaň köpsi begine pes ýadgar ýadylar. Onuň haklaryny alyp bermegini talap edýärdiler. Onuň naýyn taplygyny näletleýärdiler. Täjürliň sesi hemmäkiden gaty çykýardy. Dilimde Solomanmy gatam solar. Sene gidip ganyny gördüm. Olam sen maslaň üstünden baýlyk gadanýa. Olaha sen şagan ganyny sorur. Senim arkaly kişi bolup lal oturmalymyşyň. Ýagşyda bir adalet bar eken, ýagşam bir deňlik bar ekeni.
Orada ýagly ýerinden turup edip gaty tügülen soň ýaşullardan bir kısanta adamlary köşeşdirdi. Şondan soň urukçular uda oturman ýeşli işine turup gitdiler. Orada ýagly ullukan ýagly uly maňlaryň derini tüperdi. Adamlar öýü köýümüş yer gaty bolsa ýöküden görür diýerler diýip goşok seslerini. Gazyl görse hydyrazar. Orada ýagly ilerden gelen soň bir wada yer tuğurunu kän başgaldyrmandy. Dogrusu bir meselen tek maşatda kady, ýoly gelýär oň ýadyndady. Ýylyň o orokdan beýleke zordan ýetýänligi kime bellidir? O bütün ömrüni şu ýagdaýyň gözü şaýadydy. Susuzlukdan gowurulyp tozap ýatan şöller, darka ýarlan kepep ýatan tekrarlyk meýdanlar, çäge batan ekinler. Oň bütün ömrüň hemrasy bolupdy. Ol bir dögümjük çörek diýip tamşanýan çağalary, göýokda göňül bolan adamlary inni görmellerdi. Bir tarapda tebzirep ýatan gözüni dönüň boz meýdanlary, beýlek tarapda ola sırpynyp ýatan zylawsuz suw görüp hyrsyny ady işlemändi. Şol suw boýnadyp, şu teşne meýdany göndürür ýaly güýç toplap bolsa diýip näçe kelle döwüpdi. Emma uğur ýol görmän, bar bir bazary dörmekden başga araç tapmandy. Büyül bolsa, ýyratyň derde ýarary gidip öňküji derege dagapdy. Oňa günäkäram Oraz ýaglyň özüdi. Şundan odal hiç wagtda şu edekki ýaly uzak sapara gidilmändi. Oňa ýüzüň üstünde burnuň bar diýip bilen adam bolurmy? Bolmazmy? Ýöne her çygan bolsa, diýenme gulak atylýar diýip, ýyly ýaksa goýup ötäk etmek bir ýylrakdy. Ine şu pikirge suwatlap Oraz ýaglyň kalby edipdi. Emma soňa baka, derýany bentlemek barada beginepes baýyň. Şaly baýyň ýene-ýenleriň edýän aradatny eşlerinden soň ol ýynjalypdy. Saraty ýylyň soňam suwly mesele şöýdürli gazap edip arkaýa ýatyrdy. Ekrançylyk meýdanyna çykyp, derýanyň boýuny syýryp gaýdan Oraz ýagly şu zatlary hakykatyndan geçirip gitdi. Ýok. Suwly mesele çözülmän ekeni. Ol ýanjak bolup duran oğudy uğurlan ekeni. Görýärmi adamlaryň görüňini? Hey senkä hädiýeni boldumy? Desini skyrman oturunlaryň bar bir goltuğu daşly. Belki adamlaryň aýdýanyň jany bardyr. İlaha gidip gan nökse, ýyzy garyndan bolan hakyny ýedi. Bilen boldy. Ol adamlar kellerini etegine galyp, näme atýasyna bitdi? Oljaňmy? Ýok. Çarnalar pelwanyň, sapahalykçynyň, türlü heýsiň, Abdurrahmanyň ýene-ýeneleriň henidi seni olja diýip, dagdan aňryk bir adam ýadanny gören eşdenmämi? Ýok, o düşünelli. Oraz ýagly sen ýygyna düşüp gitdiler. Sen gideliň diýdin. Ýyl üçin, watan üçin şeýtmek gerek diýdin. Ilim uýudy, ýygyna düşdi. Ölümini boyunlarly. Kimseler Eýranyň baýrlarynyň üstünden başlaryny uýdurar. Ýygyna düşürüp giden adamlaryň hakyny hem şeýdip ýyderseň ýylyny taňa näme diýer? Oraz ýagly öýü köýmüş. Ýylyň bir neçetini eklenişden goýdy. Bir neçetiniň maşgalasyny ýetim, aýalyny dul galdyrdy. Üstesine halalcı hakynam şem gelene kaktyryp durjak bolsa, mundan ömür ýylek etuda bolarmy? Mundan ömür serdar bolarmy diýer. Sen ýene-de atly çekip gitmelisin. Ýygyna düşerlermi? Düşülä ýerine ýöňkü düşünje ýöňkü hyrus boljakmy? Eýtem edilen tögdäde badyr. Tögdäni bodup oturuyorsan ne hili bor? Ondan bendin sıktajysam bir şene baryn olaýmasyn. Oraz ýagly. Derýanyň daralyň ýerinden gurulan bendin üstünden bardy. Syň edip durdy. Ben düşüneme azada edilmän ruh. Derýanyň bir kenarynyň beýlek kenaryna çenni atylan agazyň ýetdi asaby. Halha olar somuruşyp durlar. Ýene görnäse suwun içinde saklatman akym uğruna gidenler. Bagaçlar berkitmek üçin dört bar görülenler. Beginepes baýbuzatlar üçin az çykdyjydan däl bolsa gerek. Ýanky adamlar bir deskara gelip görmeýärlermi? Bu zatlar düşünmeýärlermi? Ýok, görýändirler. Düşünýändirler. Bir ýerde düşünmek ýaly zat ýok etuda. Çykdyjy az däl, ýöne owanyň ýeriniň ýarysy. Bir ondan mümkin. Bir naýyn taplyk. Adamlar ýöne ýere hakkyllan oklar. Etlerini ötüp süňklerini ýetirden hakkyllaýarlar. Ol hakkyllyn eşitmelik, kerlik. Bu zatlar görmezlik, körlük. Ýok, ýanky adamlar biýmamly gurran oklar. Biýmamly bolsalar jogabyny sen şo ýerde
pert bererdin. Beri bilmedin. Beri bilmeyecek derdim. Sen şonuna öz yanından. Ben düşün harc edilen pullar tereden bir tarafına koyup, beylek tarafına da özün bilen bile ekiden gaydışınam yanında bolmadığı adamların jiretlerini koyuptun. Eýtem sen şonu dogry etdin mi? Orasan. Sen bilen yerin ayak ucuna gitmelen bolda gider senlerini. Sen olardan minnettar bolupdun. Şoňa senin gözüňe pul gowy görnýärmi ýa-da şu erkek adamlar. Gadaply fegoşyň içinde öz janyň, ýylyň namasy abryy humara münenni. O mukaddes zatlar ýanyna aqyýetleriň gülegini, gaýratyna, başarlygyna, mertligine, erkekligine bagly bolan şu aýgatly purtatdy. Gerçeklerin ýolbars kimin darap duşmany gıranjyran edişleri hey gözüňden dermi? Namus aslynda gary etmegin terdar. Diýen tesler. Fegoş den diletini ýaryp geçenni, taňa nähir güýç gelýärdi. Bu ýonuşdun ýaňa bokurdygyň dolýardy. Ýürekden çykýan şol adamly sesler eýýäm ýeňşiň öz tarapyndadygyny aňlatmaýarmydy. Şoňa seniň üçin şo teslerden ýedi mehriban tes barmydy? Olar gulagyňdan iň bir şirin aýdymdan lawazly ýanglanmaýarmydy? Murty pişke ýaly 3 tany gyzyl başa daşyň duýdanyny allyp, her ýylyň bir gylyçly töweşip ýörken, Polat mergenle Ataş Batyryň Orazhan bir bardyr diýip gök gübürden ýaly bolup alkymydan öğrenliklerini, terbadlary eder ýyllarym dekdaranlyklaryny hey unutup bolmy. Maşadyň alkymyndaky mazar sanykdy. Öz töweşiň ýurlaşlaryň her gaýdany gara topraga berendi. Şo gerçeklerim. Ýylmyz düşmana ýal edenmizden, ýylyň abrin ýeri saralmazdan şu topraga şam bolup galar diýen sözlerini ýatlatdy. Şo ýatlama saňa nämeler düşündirdi? Sen şonda töweşiň ýigitlerin ýylyňyň hyzmatynyň möçberini gözüňe getiripdiň. Onun bagadyny hiç ýyl pul bilen ülşäp boljak därligini akylyň getiripdiň. Sen şonda hasratyň hem güwönçiň bir gadyny gaýnap, bir garnyny ýögürlen ören geň bir tolgunmasyndan ýaňa ýygyny ýuwdunypdyň. Gözleriňden gaýdan göz ýaşlar. Şal satgala tinip gidipdi. Töweşiň ýurlaşlaryň gary ýere düýnäp gaýdan soň ýygyny ýögürlüp bir garapdyň. Şonda şol şagyrly tümmeklerin aşagynda gabarlardan sen gulagyňy serdar. Bizim maşgalamyz, bizim şagylymyz ýen tesler sedasyz eşdilip durmanmydy? Şonda sen olara näme wadyr beripdiň? Orad ýagly bendin duşundan geçip gitdi. Derýanyň boýuny syryp barşyna o ýene bir bendin üstünden bardy. Bir bende sysmadlaň bendi diýýärdiler. Onu gurduran şaly baýdy. Beýlekde gyrmyl-syrmyl görünýärdi. Olaram ora gorp ýörün daýganlardy. Orad ýagyr nazaryny şolra bakat etdi. Birdenem ýöl pikirinden elçekdi. Atynyň başyny ýydyna bakay gördü. Olaram ýankylar ýaly orakçylardy. Olaram ýanyna bararsyň görüp, ýan kysmy gurrun başlanar. Inni hemme düşünipdi. Ol şo ýerden gön öýüne geldi. Gelişine de bir atlyny Begnepet baýyň üstüne berdi. Ol hini saýynyç bulmanka Begnepet baý geldi. Ol salamlaşyp ýokary geçdi. Orad ýagyl habaryny aýtdy. Begnepet, seni bentli meheri bardy çağırdım. Adamlar nırıktan gatyny ýarady. Sen bu arada näme ýigiriş edibiljek? Orad ýaglynyň sözünden tolgunyň aljaran Begnepet baý ýuwdunjurdy. Orad han, men ýylyň bir maslahat saadetdendim. Bir ýylyň özü bilen bir şükür tüýkülüşip, nırık gezişip edilen batdylar. Inni onuň nähir gürrüň bolýar? Sen herneleňem bolsa berneme ýigiriş etmeden boljak däl. Begnepet. Ýylyňem ýagdaýyny seret. Halyk ozalam olarakdan beýlekade ordan ýetdi. Bir oýlan hany. Begnepetiň sesi öýküli çykdy. Orad han, men telek edipdirin. Bent urup durun, iratyň ýerini suwul edipdirin diýmek men näde uly iş edipdirin? Ýok, sana bu arada näde uly iş edipsiň diýen adam ýok. Onda beýinlik gurrun näme Orad han? Men aýtdym ahyr ýylyň ýagdaýyny. İl diýenle gulag atyp otursaň diýjek zady kendir. Biziň ýylsyz aljak galamyz ýok-da Begnepet. Onuň dogry ýöne ýylyň hemme diýenle gulag gabyrt bermeler diýjek bolýan. Beren maslahatyňa howul. Ýöne gulag atar ýarsyna asaýmaň aýaby ýokdur. Senem şeýsen kim bolmaz. Orazan, eger men teleketini etmedik bolsam, ýyl şu ýyl ekinsiz galardy, şonun bir gödüňüne tutup gör. Tutýan. Ýyl ekinsiz galardy. Senem peýdasyz galardyň. Şoň şüýrem jemagata mene dedi oturmaň zerurlugy ýok.
Men bir diýen zatlaryň barada kän oýlandym. Sen men diýenim bile bol. Şeriat ýoluny türkmençilikde tögdäni iki tarapyň razylygy bolmazdan bozmak gowurlayan näler. Ora ýagryň tezi beýlek kesipdi çykdy. Gurrun köpelde oturmaly gutaraly. Sen gaty görmedi. Eýilden alan ýeriňi ikäbe öllü, bir bölegini eýlen aýdypdyr. Şonda saňa 4-den 1 bolýar. Beginepet örgökden öldü. Binem ullu bolýar, binem taýlanmy, şapa gulmy, hiç ýerde de bir zat durma orazan. Oraz ýagyl beginepetiň gözüni kesdi. Şonda da hakyň gider ýalyl. Antabyň elden verme. O dünýäde adaky bilmersiň. Beginepet ýan vermek islemedi. Taýsyn zırady. Oraz gar mulyň bolmaz. Munyň öterek bolýar. Beginepet ýerden ýeke çykan näler, şonu unutma. Oraz ýagyň tedi paragat emma hökümli çykdy. Aydylyny aydylyşy etdi. Ýylyň taňry ýalkasynyň. Ýogsa besiýak bolup etmeli bolsun. Ondan gulnazar ýerek ýalyň her barmagyndan sapan satsaňa peýda etmez. Düşünüňmi ýa-da ýok? Beginepediň gyzyl başam şundan beter taýlayan näler diýen sözüni Oraz ýagyr ünsen berip durmady. Begineped şundan geplemedi. Çaýyny howurupmy çydip turup gitdi. Ertesi Oraz ýagyly şalaba bilenem şoň ýaly görüň etdi. Bir kundan soň giýişlik Begineped bilen şaly tirkeşip Oraz ýagyryň kagerliler. Ortuklary haly horjunyň epey mehmanlary Oraz ýagyry ýokary geçirip oturtdy. Çaý çörek berip habarlaryny aldy. Oraz han ýykylsak uly ýykylalyp bire gönüseň öz ýanyna gelenler. Ay gel hiyerin giňine çaý başynda bir gürleşeli. Oraz han bilinkä düşünürdi diýdik diýip mehmanlaryň dile warragy Begineped paý habaryny berip urdy. Sen ulylyň hany ket gudasy, sen näme diýsen biz şoň bilen bolmaly bol. Başga hili bolup bilmez. Ýöne öňürti biziň bir aýtjakly adamyz, hatda ýetjek arzymyz bar. Ýeriň ýeňine gürleşmek gowdat. Näýil habaryňyzy ortadan gaýdy oturuň diýip, gürrüň näme hakdalygyny eýem aňyň Oraz ýagyr dillenmäge taýýarlandy. Oraz han, biz saňa akyl öğretmekçi däl, oňa biziň sakymyzam ýok, ýetmedi bilmer. Onu da garada adamçılıktır, hatasız işem bolunok. Gelsoň ökünmeli bolmasyn ýagdaýyny aýtmanyň zimetini nep onsoň, bildigimizden maslahatymyza merýerlidik. O bilenini aýdyşmagyň ýatlaşmagyň aýby ýok, baýlar. Orazan aňlaýan bolsaň düýünki ýer suwly gurrundy, bir neme şiýilik gitdi. Biz şunu Orazan halis öz peýdamyz diýip aýdamdyk. Şoňa sen ynyn, ýokarda Allah bar. İyiliğinin gowdat ýönünni hemişeki iyil ýok Orazhan. Hemişek parahat öz çörewür oň oturun iyil galmandyr. Ahir zamana ýakynlaşdysa şeytanyň uğruna giden köpelermiş diýenleri adamdan gözi bir-biriniň zadyny bolupdyr. Näme diýjek bolýan Begineped? Men diýjek bolýan zadym köplük hapalyk, köpüň işen ýerine oňurlyk bolanok. Köpçülüğün işi öz ayagyny öz palturmakdyr. Bir yerde göz yetmediýär abarsa zat ýok. Bu adamlaryň eden işiniň ýyly peýdadan başga heý ziýany barmy? Ýer şonu edil bilýänler diýýämiň. Bedah edem bilýär. Bilmezligi salýar. Şu wagt ilerli mesele ýanasak, Orazhan näme diýsek eder diýär. Şu uruş sebäpli seni halis göz gulagy gapylyndyr hasap edýär. Ana şeýdi benim ýözüniň inne karşygalyny kast edýär. Hawo eden adabyň çykdyjyňa beýlede dursun üstüne de ýyly ýigrenji bolýan diýip şal üstüne ýetirdi. Baharym pulut mergen ýaly başbularyň işi. Şolar ýaly sebäpli garamaýak hal kerek bolýar. Ýeri inni ýödüň pikiri. Şunuň ýaly bir ýagdaý bolanna kim ýylyň öňüne düşäýärkä? Eden tapdyraýarmyka? Öýdüme her ýeten tüp bodun şeýdip depelap durjak bolsa, şunuň ýaly adyň gaýdyp gylasyny görnür nöýdemi? Oraz ýagyr tiyetini skyrman diňläp oturşuny, elini eňigine ýetirdi. Hakkalındyrmalady. Üstesine de bolsa Orazhan bilseň, şu zatlar sen awryňy peýda getirjek zat däldir. Palan hanyň soraýan ýerini aluw satuň, söwden kada kanunlaryna göz gulak edýän ýokmuş diýilse, kimiň bir awryçylygy? 5 tane tup bodanyň sözi hanyňkydan, baýyňkydan, işanyňkydan, mollaňkydan ýörgünmüş diýilse, neçesi bir pul? Oraz ýagyl elini sakkalyna aýyrdy. Dyýdyna diýip baýlaň ýüne dikan garady. Baýlar.
Sizin baýdýanyňyň bar hamala jany ýogum dälili. Ýöne bir zat bar. İyil bolmasa. İyiliň şu ýigitler bolmasa menden näme boljak öýköýmüş. Maňa atly ýaraly ýigitler gerek. Siz şunu düşünýäňizmi? Düşünýäsiz, beginepes Sagyrman jogap berdi. Hem bir ýeli ýaraly, beýleki eri, çopon taýakly adamlar bilen nökerlen bolup bilmersiň. Bu hakda biz saňa ýöňürek aýtjakdyk. Saňa ýanynda hemişe demir gala ýaly bolup duran, diýende meh diýen, ur diýeniň kellesini kakýan hemişelik nöker gerek. Olaň hiç şeýle askynja bolmaz. Oýuny tiň ýalymy da meliň astyna bolar. Ana şonu hawun kıyaly her ýön götün agy diňe hem durup bilmez. Dogry. Öňüňe ýakmadyň hemmesini beriber. Temmesini ber. Beş on tanasyň kellesini alan soň asyl başgatynyň diýmesi çykmaz. Akylmy diýip şaly bolsun. Oraz ýagyr ýerine ýene takkalyny ýetirdi. Çar takal murtunyň arasyndan onuň ullukan agydy çardak öweldi. Soňra bolsa gürüňdeşleriň ýüzüne getdi. Siz giň ýerim gürüň ne diýäňiz? Öz başyňa ýörüýti atlyň bolsa gowuljagyny kim bilen? 17 mil urazgan, sen oňa münasip. Oň üçin harç gerek. Men ol öýköýmeşin ýerden Beginepet kaptarny durun agydy alaja bilen bir gödelgi saklanja haly borjun uraz ýagry unuklady. Ine ol harç urazgan. Sen harjyň gürrüňini etme diýip Şalybay Beginepetden ýerden ýetirdi. Onuň kaptarnyňky haly borjunam uraz ýagryň öňüne patylap düşdi. Beginepet bay ýylanyň kyýaly merije gözlerini kırp-kırp edip uraz ýagla has goly düşdi. Häzir etişi, sen ýygyny gaýg etme, pula bitse bor. Uraz ýaglyň gözleri itelli. Ol ikelini dyýdyny diýip, baýlyň ýüzüne manily garady. Aşyllap demin aldy. Ol gaýgyny agrasyk bilen çapky berdi. Hana bir göreli bakaly. Şundan soň gürrüň öz akymy öýretdi. Olar giýjäň bir mahalna çenine oturdular. Mihmanlar urusçuk gürrüň uraz ýagly. Her neçigem bolsa meni ýalan etme diýýär. Daýganlara bir näme ýemleň. Oň ýögüni soň bir ýerden dolarsyňyz diýdi. Onuň bolar diýip baýlar giýjäň garankylygyny sinip gitdiler. Salar beýri oýny diýer eken o. Gaýta gaýdyşlygy Alaýda Uraz hanyň gaýtmagyny salar ýokuşrak gördü. Uraz ýagryny urdanlaryndan soň Garowlun bir gün ýer bilen saratly garnaşdylar. Binem etdiňiz boldy. Sap saparlyp barýaňyzda haw diýip Serdara habar atdy. Şeýle diýip Serdar moň özüniň kyýaly beýelçigirä sowap berdi. Goşdy gaýdan soň Uraz ýaglyň ýüregi gysy berdi diýär. Biçeme däl öldü. Soňra ol ýene de Serdara ýüzlendi. Hani birini Hasan gaýdýar Serdar? Sen Hasan gaýdarlygyň gaýdy berer şeper. Soňra göreldiňem bolup berer. Serdaryň sesi ýene beýelçigirä çykdy. Gözleri bolsa synlaýjylyk güle garady. Garowlun bir nokoda garap oturşuny soňuny görer ýörermi käk diýip ümür dedi. Esli sarymdan soň ol başyny galdyrdy. "Hawda gellik, o etdik" diýdi. "Aýgara kim käs ýaraş etdi. Giýjimizi gandyrdyk. Köne Serdar men senden bir zat barada hem maslahat sorajak. Hem maslahat berjek. Aýdy otur. Aýsam Serdar şu salaryň boluşy soň kuwatlarda men kän bir maňzymy watana. Göwnüme bolmasa bir salar däl. Ýa-da biz muny ýöň gowy tanamaýar ekenik. Muň bile sıralşyp sır berişmegem kıyınmyk diýen. Geplerine dili bir zat diýip göz başga bir zat diýer. Şeýlemeýt. Şeýlerek. Muny men ýöňürekden bäri duýýan. Men şoň ýanyna gelip gidýän adamlary halamy okdum ýeýesiz. Şonu göwnüme bir betgumanlyk gelipdi. Şak edişim ýalym boljakmy kaý diýen. Üns berýärmi şoň ýanyna gelýän eýran geýimli derguşty potgen adamlary. Şolar bilen diýjek adamlarymyz däl ýeýesiz. Ol adamlar bilen gatnaşyk edýäni, olar bilen näme gürrüň edýän diňe bizden näle ýaşly adamdan ýaşyryn taklanýar. Arada Zafar ul bu hakda agyndan bir dasyp duranyna tas boýundan sirtmek düşen eken. Elbetde bir asy bardyr. Ýogsam gillen peçe oýnaýan ýaly bu kodoklaşyp pynhan gürrüňre ýetişilmezdi. Ol adamlar kimdir öýdýän Garowlun? Bilip bolanok Serdar. Serdar oturdu. Öz pikirini ma'lum etdi. Belki bizim kastımıza çykjakdyr. Awy berjekdir.
Başarık tezi öz ataňdanam, oglundanam, dogunundanam mehrimmiş diýerler. Nidir şaý çygar tezi şün öz oglunyň gözüne oýdurypdyr ahary. Onu sözünü bilemok, ýöne özü şol adamlary gözüne gelen ok eýesiz myrtar görýän. Şeýlemi? Serdar gözüni bir nokada dikip istisalym oturundan soň "Bäý şu dünýäň işiniň başgaraýmak aňsat däl" diýdi. Garawlun getirip berilen ayakly şilimi pakırda sordu. Aňsat bolmasa öwedi bilsin diýdi. Kelläň gaty garışdyrjagym bolmagun. Islehe başaşak gidäýsin. Ata babalarymyzam kelli işledip söregiýmendirler. Kelle agrym birinden wagt gelende gola agrym berýär. Hal hasalarym bizden ýakyn ham şam bar bolsa bizden gizlen gurruňy bar bolsa şol öyle bolup bersin. Şol biledi bersin. Düýün küne bir gerekdi. Bugün künen bir gerek bolan bolsak, oň üçin kelle çeşir oturdy iş ýok. Şoňa öyle bolup berdi. Hani şu gün haýaty günlere anna dälmi? Awa şu gün maşadyň juma bazary güni diýip kitap okap oturan Abdurrahman başyny galdyryp jogap berdi. Juma bazary güni bolsa gaty bowda. Ýörün gidip bir terlem gederinje edip gelelim. Dünýäde näme gep gurrun bar? Bazar diýilen gep gurrun öýjü bolmalydyr. Halis postladygam. Şonuň dogry garawlan megdip, Abdurrahman başam marmon okap oturan taýpyny goýup kitap ýapdy. Eşder bolsaňyz, arada ferwadlaryň bir gurrun berdi. Bir daýhan şäheriň häkiminiň ýanyna baryp onuň "Ey beýik mertebeli häkim, sizi häkimlikden aýyrýarlanma" diýip sorandyr. "Nirden eşitdiň onu nip häkim, onuň howlukma sorapdyr" diýer. "Bazarda gurrun edýärler" diýip daýhan jogap beripdi. Bazar gıybatyny dagy getirip men ýüregim bularça sen kim bolupsyň diýip häkim gaharlanypdyr. Hem 40 gamçy urdurup daýhany kowdurypdyr. O kuwat geçmäkä dogurdurum häkim aýrypdyrlar diýer. Ol başga bir ýere häkim bellälerinde belläýärlerim kädip garaşypdyr. Garaşypdyr emma bellenýän dady ýok diýer. Ol garaşyp ýeripdir. Günleriň birine gelip ýörkä şu daýhanyň göýüne ýeripdir. Häkim ulgap daýhanyň ýygyny ýetipdirdi. Daýhan gaýrat etdi. Bir bazara baryp gaýtsyna, meni Hasan emele bilecekler kädipdir diýer. Ana şoň ýaly dünýäň habaryny ýetjek bolsaň bazara baraýmalylar. Abdurrahmanyň getiren hikayatyny garawlan bilen Serdar hedilişip güldüler. Ya jaý gurrun aýtdy diýişdiler. Olar kelte ýarag ýaly ýigitlerden 3-4 sanyny ýanlaryna alyp maşadyň bazaryna tarap atlandylar. Galanyň dergözünden girip köçän tyry vurdular. Guşluk ýerine galan günüň madaly ıssysy bardy. Şäheriň depeli gümbözli jaýlary agras ıssynyň astyna göwünne bolmasa ýegişerlik barýany aldy. Has beýik, ýençeden uzun gümbözleriň ýokarda çaryp görünýärdi. Şäheriň käýeriniň kömür tüstüsiniň ýeti gelýärdi. Şiýe düzülip köýde tutulýan şiýreli ýetin Türkiýanyň ýyzy bur kurup işden oýundurýardy. Göçelerde adam känelli. Alaýda denan maşgala terek duşýardy. Duşanyň da olaryň ýüzüni görjek manyň ýokdy. Topuga düşüp duran ýergöz elek ýaly gara çadyra aňyrtyndaky ýüzüň garrydygyny, ýaşdygyny, akdygyny, garadygyny bildirden okdy. Göräýmäge janyny adam däldi, garantyga tüýüşüp gelýän ýaly. Garawlun Nur Serdar kimin Eýran, Buhara ýaly ýurtlarda bolup görmedik ýigitler üçin bu öýde bir geň dadyň biridi. Agar gulply jaýlaryň aňyrtyndan Eýran mukamynyň owazy gelýärdi. Daraz köçebilen toppoň öňüne çekip barýan garawlun "El bulun sadynyň şirinligini nedi?" diýsen. Ýöne diýirin şynaly şakdynaja känlip Serdar jogap berdi. Atlaryň ortasy ýere gelýän Abdurrahman hikayaty ýinlerdi. Hezret hali ýurt alyp ýörkä Eýranyň häzir Begzanyň üstüne hasam köp uruşmaly bolupdyr. Şonda näçe eşitdi bulun aýdym sadyndan gulugy ganmandyr diýe. Şonda ol aýdym sadyňy hem ýeşe guluguma gelip dursun diýip pendelipdir. Ýene şonuň üçin diňe toýdy däl. Otursalar gelip ýören ýerlerine de aýdym aýdyp ýörler. Bir ýerde baý görselerim, dağ görselerim, gül görselerim, gyýyl görselerim, heyikdir gowlokgudy görselerim, çeşme görselerim, şo ýerde gazalyny tap aýdyma ýygyr bermeli. Aýdymsaz paýlaşygy bolanda bular äli halklardan öň barypdyrlar diýär ahary. Aýdymyň zaryn tedi gulugy gelýärdi. Aman. Aňryana baranlaryna ýene de bir zaryn aýdym eşdilýärdi. Eýdat. Hay, bu aýdymlara mago görüş eşdenden
atatlanıp kılıcını sıyır veresin geliyen Türkmen aydımlarımız diýsene diýip Abdurrahman Gamstanyň sapyny dutar edip pinlenni. Gıyrat arlap atılmasa, şiir peleňdey topulmasa, ügüz ulum tapılmasa, sürmürsün döwrany dağlar. Aydym dinläp gelýän Serdar, "Bä, göre urdanlar dağları da haýbat atyberer eken o. Ya kelle hılanna güpile berýärmi ka" diýdi. Garawlun öz pikirini daşy gördü. "Ýüreg atyň kelle diýýär ekenne, ondan elbetde. Ay şolahu diýen netmede dağlara gatyr, hirelim beräýmeti gerek." Abdurrahmanyň ýakymly sesi hoşuna gelen garawlun, "Berekella, sene basarlyk aýtdy" diýdi. "Käte bir ýigitler ýygnam haň bagyl asyl." Abdurrahman seretli, "Şo sagaptallar 3-nji penjereden seredip duran 4 sany göz görýärmiň?" "Görýänni garawlun beg" diýip Abdurrahman oňa şo bada jogap berdi. "Siz asyl ýol boýy şolar ýalyň syňlap gelýän bolmagy şemeliňiz. Yer ondan dähir görýäňiz maşat gözlerlerini." "Bisak owudun näme?" Abdurrahmanyň gözleri ýaldyrdy. "Hakay diýäňiz. Mene ha owudunlyk paýlanyny şular gatyr ýa galaýmadym ka diýän ha." Aýdynyň bärsiniň gaýdygar ulanmagy. Köçerlerden geçip gelýänler durup atlylar syňlaýadylar. Aňyryk gitdikleriçe märäke köpeli uğradı. Ululy keçili märäkelläniň duşunyň geçip, gönüge ýeger köçerer ýa galyryp, olar ahiri märäkeli Badar meýdanyna ýetdiler. Badar şäheriň orta gürpünde bolup, ol daş düşeren Ululokan meýdançyda ýerleşýärdi. Badaryň daşgyrasy, söwda dukanlary, çaýhanalar, aşhanalar, mihmanhanalar, meýilhanalar logurşulypdy. Badar märäkeden ýa-da hyrynny kynny. Eýleti 5-6 tanaplyk ýerde derwişlerden başlap ustad aýdymçylary we sadynlary çenni. Çilim tutup berýänlerden göz bagşyrly çenni. Palçylardan der bagşyrly çenni. Makarazdyr baş tarak satanlardan te alem töwdäsini edýänler çen ähli zatdy. Maklaty dünýä şäheri. Şäher boldy, bir bölüjik ýere toplulan ýalydy. Garawlun nawy bir gyrada durdular. Bularyň daşyny derrew Badar saldy. Hynalaryň kepse sakkallylar, guşoklugy ýetip duran kelkesi ýösen sakkallylar, ýokarda sürü kesedil petgirler. Dürli renkli kelleliler, ulyunun bol ak köýnek balaklylar, aksam kemzorly dar balaklylar ulyun ayak gamışgulak atlar syňlaýadylar. Adamlaryň gözleri ýallyr edýärdi. Farsynyň nirede mahabatly sözleri bilen atlar taryflaýadylar. Pah pah, arabatlarynyň gowy diýen. Behişdäki braglardan başga bulyň ýöňüne at geçmez. Zalul Rüstem aty Irakşin garnysydyr. Görewlüniň gyratynyň netilleridir. Maşadyň iň gowy gyýyny bir tarapda goýsaň, bir tarapda da şu atyň bir ýerini goýsaň, haýsynalardyň diýip bir ýaşyt ýanyňdan toraýady. Gyýy bolan bilen munyň ýal at tapmarsyň. Emma munyň ýal atyň bolsa gyýy tapsa bor diýip ýollaşaňa jogap berdi. Atlar satjakmy diýip gelenlerem boldy. Satyp we pulamundan gowy näme kat diýip atlar jogap berdiler. Aňyrak bardylar. Bir ýerde märäke tegelenip nämedir bir zady tomaşa edýärdi. Bir tarapdan barıp teresler orta arada 2 tane adam otur eken. Olaryň bir-iki dizik kilimzagadyň üstünde aýby doşuny gurapdyr. Beýlekli 2 aýagynyň üstünde oturdy. Onuň 2 dyýdy gulawynyň deňinden ýokary geçip durdy. Olaryň başlary telleridi. Eginlerine giyin köýnek, üstünden ilikli kemzor giyipdirler. Ayaklaryna bolsa balaga salymdaş giyin matasy olapdyrlar. Ol adamlaryň renkleri şeýle bir gara döwlün. Garalykdan ýaňadyň geplen wagtlar diýişleri aksyryp gidýärdi. Horlukdan ýaňa sünkler çykyşyp ýeşikleriniň daşyndan bildirişip durdy. Bilekleriniň ýynjyklaryň sünkleri ýynçedy. Olaryň ikisi 2 ýerden tüýlük salýadylar. Orta arada duran mis küýleden bir ýylan çykyp sazyň kesine oýun edýärdi. Dimdik durup kellesini 2 waka dalmandyrýardy. Käte tüýlükçüniň biri onu ýerine alyp bileginiň daşyna boýnuny solaýardy. Köýnüniň içine salýardy. Hünära bareken diýip garawlun ýylançynyň öňüne bir gysym keň atdy. Serdarym jaňgyrdadyp esli teň oklady. Töwerekde duranlar olary haýran galyp seretdiler. Tüýlükçülerin özleri ýerlerinden turup ýygyzyna taqdim etdiler. Haýran galmakdan dymdyr sulan märäkäniň öz nazary bilen uğratmagyny garawlun nagy aňyrlygyny ýörediler. Bir beýik saraya baryp atlaryny daňdylar. Serdar saraýyň eýesi bolan kepsi takkal garnyny ýanyna çagyrdy. "Seret, atlaryň gylygy ýmyllaýmasyn" diýdi. Garnyk 2 ökülüp, "Aga hatyrjem boluň. Özüm seredlerin, öz elim bilen ataryp goýberni" diýip ola arkaýyn etdi. Nähilem bolsa atlaryň ýanyny öz adamlarynyň birini goýup, olar Badara aýrylmak etdiler. Badarda dünýäde adym tapandadyň bardy.
Eýranyň zehinini alhimiklerin dünýä belli boýaglaryndan doýan, seperdinanlaryň elinden çykan ähli günne ordu meşhur bolan ýüpek parçalar, bütün jahanda şöhrat gazanan türkmen Eýran, türk hallary, Rus, Hindi, Sin, Gulmatar Ýewropanyň epis matalary, har ýeriň Owganystanyň sur baganalary, dörli ýurtlaryň ýaraglary, at düýe swapları, dörli bedel şaýlary, dörli dermanlar, sagulallary, dörli keşipli, dörli geýimli adamlar. Bir yerde Tilkme Telpek, Melis Şäkmenni ulyňok türkmen bilen at eswaby ýa-da hary alyşyp duran egini Çerkes Şäkmenni, tüý gytyk telpekli Firdem Kawkazyny, giň köýnek balakly sargy Eýranyny, urumly sypaý türk beginini görmek bolýady. Bir yerde ağladı onu, başı peşli, tergara takkallı Bukhara tügdügäri, egini dar kim zorly Venesiýa bilen nämedir bir zat üstüne tügdeleşýärdi. Gözlerek takkally daýy Rus täziri, ulyň ak başdanly, takkallyň öňü giň edip bezerden garaýagy arjanak arap bilen şappa duruşýardy. Ýüzi tüýsü gytak göz, agdy ýyrşarlyjy, köpü gören hytaýly, yerine şiýbykly, ulumsy ferengi bilen nämedir bir zat barada gyzgynjy derleşýärdi. Gedaýym köplügi akylyň hayran galdyrýardy. Maýyp müjüri, eli mevtat gedaý, sokur kör gedaý, lal gedaý, zordan aýagy üstüne durýan hor gedaý, gözi oýnaklap duran yeter gedaý, boyuny howut ýaly ýüzüniň gany damaýyn nip duran bagy dey mes gedaý, dilep alýan gedaý, aglap alýan gedaý, aglady alýan gedaý, ýürege düşüp alýan gedaý, atlyşyp alýan gedaý, gorkudy alýan gedaý, zorlap alýan gedaý. Ferdowsydan, Fizulydan, Saadydan, Urumydan, Urudakydan, Hafizden, Nizamydan, Zamydan, Nowaýdan, Pragydan, Sayat Nowadan gyýgyryp görün derwişler bazary öz boluşly bir görüp görýärdi. Oturup aýdýanlarym mady, gedip aýdýanlarym. Aşuglar, türküçüler, kyssaçylar, baýatçylar da bady, şahirlerim mady. Gözbagçylarym, palçylarym, zadylarym mady. Ansabın namysyny satyp ýören iki zyndyň wekilleri de aýgaraz adyn tapandadyňam, tapmadyk zadyňam şu ýerde tapdyrýardy. Bular bazardan hiç satyn almadylar. Emma züýlerini görün, çaýhana gelýän şeýler suw çaýkaýmyr etdiler. Gedaýlary da derwişleri de tadanlary da imlep geçdiler. Zygyrlyklaryň arasy bilen geçip Ullokan zaýyň duşuna baranlaryny garawulan gelin bir çaýlaşalyň diýip teklip etdi. Olar maşadyň şanly şöhratly çaýhanlarynyň biri bolan Lezzet çaýhanasyna girdi. Çaýhananyň içi giňdi. Her ýerde oturar ýaly tekir edilipdir. Olaryň üstüne palatlar halratylypdyr. Tilkme telpekli, gyrmyzy doňly epey mehmanlar görenden gözler şakyasy ýaly daýy garnak piýady ýurup geldi. "Assalamu aleykum" diýip görüşdi. "Aleykum assalam" ağa kişi diýip bular salam aldylar. "Gelin buyurun jenaplar." Ağa kişi çaýhananyň huzurynydy. Ol Äzerbäýjan ýören sünni Äzerbäýjanlaryny bolan üçin türkmenler bilen ýakyn aratlyk saklaýardy. Olar indi eski wagtdan beri tanışdylar. Ağa kişi bulary çaýhananyň töwerine geçirip türkmen harysy düşelen iň hormatly tekide oturtdy. Çaýnakaryň aladasyna öýdedi urady. Ol işaratyna gelip şiireli Äzerbäýjan dilini türk dili bilen garaşdyryp agyny şabardadyp gürün berýärdi. "Bilirsiniz, Garawulan bey, bugün bazarda tek sizin sähäwetiniz hakda söhbet ediller. Siz o ilan oynadanlara çok pek göç veripsiz. Allah büyük abire kazanmışsınız. Ben çok sevindim. Ferdowsy'den okuyanı da veripsiz, aşuglara, türküçilere, bayaşçılara da veripsiz, müzaferlere de veripsiz. Aýbyr Ullokan gurrun eder ýalat ýoklu. Aýda ýylla bir bazara çykylýar. Her kim bir aýdan diýeni bagara. Diýseňem Garawulan jüýümizde çaý içere häti utdy zat garaýmadym ka, diýip Serdar jüýüni kakışdyrdy. Ağa kişinin köhü geldi ol. Serdar bey deyip, iki elini serip, özünün kategoriyanını anlattı. Bu ne oluştu? Eyle konuşmak benim yanımda ne lazımdı? Benim de sizden pul alacağım. Ben öz kardeşimden pul alacak. Ağa kişi şimdi ölmemişti. Her dattı vurdu. Hada apıl dost uluk giderdiğinin akıl var Türkmenin ağa kişi. Ben bir cüyüme heni değilir omak. Ben yaşlı değerlerin hav Serdar. Yok. Siz benim ağacığımı getiripsiz. Bildirsiz. Salırın serbazları hiç vakit bir şey vermemişler. Ötesini almışlar. Şeylemey. Vallahi billah. Kaptalın geçip baran iki tane adam
Farsça nämedir bir zat diýip bulura teretleşdiler. Ağa kişi töýgünüp bulura topuljak bolanyny garawulyny taklady. Abdurrahmanyň terjime etmegine görä, ol adamlar bular näme öz zähmetlerini gadanýandy diýämiň. Eger şeýle bolsa, muň ýal talhan nöker bolmadylar diýişýän ekenler. Goý diýsinler. Aýaty bir diýene gulak assak, eýeti. O kasmy gurrungy ýol boýy meşdip gelýär, iti ýürer kergön ýürer. Ýa-ni ahir Abdurrahmanyň azy gülümsiremesini görmediler. Ağa kişi ýyryndaky ýalyn ýüz ýigitlerin birlikde daşy ýaldyryp owadan saýdandy getirip halyň üstüne goýuşdurdy. Sizin atlarınız ne azap diýdi. Olar Köroğlu'nun gayratı gibi meşehlileri hayran etmişti. Ben çok sevindim. Davul ağa kişi. Köroğlu hem sizindir hem bizindir. O nehil beyle olyamış deyip Garoğlu'nun ağa kişiye soru aradı. Ne eyle olmaz. Türkmenler de Azerbaycanlılar da bir atanın oğullarıydı. Oturunlar bir-birlerini güdürünü terestiler. Abdurrahman, ağa kişinin aydiyanın zanı var olmak atektim alır deydi. Tezin ağa kişi ulu mecmuanı olup dağlanan käkilik hem turos getirdi. Nahardan firke Bursiyarlı atlan tagamın gelip durdu. Ağa kişi oşadan Garoğlu'nun yanına girip affederim, mey şerap dedi. Yok ağa kişi beyle gurrun etme bizim yanımıza deyip Garoğlu'nun sürtkesi cevap verdi. Nahar başını gurrun has içkin devam etti. Mihmanlar bilen gatnaşygyny hassa berkitdim diýip hadaplan ağa kişi ketini hayırladıp yüreğini dökmäge durdu. Garoğlun bey, Serdar bey, şerimi sizden gizleyip kimden gizlemeyeceğim bilirsiz. Ve meşhedin halığı Salırhani ne kadar çok ümitle beklemişti. Fikir ettim ki o yaxşı padişah olur. Memlekette adalet berkarar olur, zulüm yok olur. Şiddetli salgıtlar olmur. Ancak gizlemek ne lazım? Memlekette hükümdar gelişti, durum gelişmedi. Hemze Mürcü'de halkı talayırdı. Salır da talayır. Hemze Mürcü'de adamlara la dürre ile danışırdı. Salar da dürre ile danışır. Bu köpüyüğlü halkın elinden bir şey koyman afardı. Halk zulümden zara gelmişti. Halkın bazara çıkara elinde bir şey zat kalmamıştı. Salara gene çok serişte lazımdı. Bilmirem olindi haradan alacak. Başı düşmürem. Dağıttın nahardan şeyine oturun Garoğlun. Ağa kişi, sana bir azar veriyen yok mu deyip soradı. Giyicirin yeri kaçalan ağa kişi Garoğlun'dur terdara golay düştü. Beni de çok defa soymak istediler. Ancak sizle hemişere olduğumu bildiklerinden sonra benden el çektiler. Çok memnunum. Sizin arkanızdan ben çok hoşbahtım. Seni işte adı gayretmen ağa kişi. Sana adım oğul de gülmez deyip ağa kişinin asfacı gürleyeninin aramızdan Garoğlun kat sesini ekledi. Eğer kim gelip adar verse, Serdar kiminin adımını ver. Eğer sözüne kulak asmasa, derru haber yetir. O bizden şu tağatta tembizini alır. Ağa kişinin köyü geldi. Çok sağ olun, çok memnunum, çok hoşbahtım. Gurrun dinlep, ölçürüp dök oturun Abdurrahman. Öz yanın ağzı gülümsürüldü. Onun gözlerinin bayım verir. Hudayım baya verir diyen manini okumak kıyın geldi. İki tane adamının özlerine taraf golülap gelmeli, oturunun ültünü çekti. Ol helki bağdardaki yılan oynadıp oturun adamlardı. Hon yali yere gelenlerinin olur, iki ellerinin ayetinin kurtoklarını oluşup takdim ettiler. Oloya gelip, neymedir burada attıydılar. Düşünüsü oturdular. Düşön grafında bir çökmeğe özlerine ruhut vermegini haşi diyerekenler. Ağzı kendine Farsça biliyerekenlerdi. Ağzı kişi olarak sözünü mihmandır, hügüsünü tercime edip verdi. İlan oynadığında gelip oturdulardı. Yüze çıkarmağın ehli terişlerine ulanıp, öz minnettarlıklarını beyan ettiler. Olur, siz bizden bir ayda kazanacağımızı verdiniz diyerekenler. Öz minnettarlıklarını ayılıp gitmeyi diye ruh hitap ediptirler. Şundan sonra beyinizir gidenlikler için ötünüp sonra turup gitmeksi oldular. Emma Garoğlun onlara bir terlem oturmak teklif etti. Onlar için sayına ahır buyurdu. Onoklar yine de iyirdiğinden takdim ettiler. Onların şeyle yaplıklı on çoklu koşuna gelmedi diyen Garoğlun beyle olmak gerek derleyip tüylük yerini targadı. Emma onlara hormat etmegin. Minnettarlığın öz desturlarının akı daştı anlatmalarından el çekmeklik yenirleşmedi. Desturu şehri olsa gerek deyip Abdurrahman düşündüş verdi. Siz neyre adam mı olsunuz? Ne kârlı olsunuz deyip Garoğlun onlarla gıdıklandı. Pakistan'ın deyip onlar cevap verdiler.
Pakistan Hindistan'ın bir bölügi bolýar diýip Abdurrahman düşündirdi. Hindistan diýip mehmanlar tekrarladylar. Hindistan. Adyny köp eşitýän ýurdumyz. Şo da kıbla tarapda bolýar Molla Abdurrahman diýip garawlan sorady. Ýok, ileri guşluk tarapda. Şeýlemi? Siz onuň soň bu taraplara näme ýerleşip ýördiňiz diýip garawlan Pakistan'a ýöneldi. Biz Awganistanyň üstünden ýaňyrak Eýrana geldik. Hindistanyň güýdüran kyn. Adamlar açlykdan gyrylýarlar. Ýydaýlyň köplüğinden ýaňa giýjelerini şäher meýdanlaryna, köçelerin gyralaryna geçmäge, oturmagy ýer ýok diýip olar gürrüm germäge başladylar. Hani Hindistan dünýäň iň baý ýurdy diýip eşitýärler diýip Abdurrahman oradan sorady. O ýerde sowuk diýen zat hiç wagt bolmaýarmyş. Asaly ýyla 2-3 gelek alýarmyşlar. Ekin suwurmak aladan ýokmuşyn. Tokoýlardan miýeler istediňiňçe ýygyp ýörmelimişin. Aýgara bolsyny ekilini ýarmyşdy. Biliň eşdeşimi de şeýle. Aga olay diýanyň hemmesem dogry diýip, ulla kançyk gözli adam appak diýişden ýaldaryp gürrüň berdi. Hudaý dünýäň baýlygyny Hindistan döküpdir. Ýöne hem merde bolşýaly, o dünýäň ähli baýlygyny diňe baýlyr üçin döredipdir. Müňläp daýhanyň ýyjak çöregi atasy adamlaryň şady horram bolmagy üçin, o odun köşklerin kerpiçlerini urlýar. Magarajlar, uruhanlar garamaya kalkın ýaşaýşy ýaly ýaşamak üçin dünýä ýylmandyr ahyry. Baý garip hemme ýerde de bar. Näme siziň ýurduňyzda ol uly baýlygy baýlygyň dabaraly, zynatly ýaşaýşyny götermeýärmi diýip garawlyny galatlandy. Pakistanyň elini ýere degirdi. Soňra onu gözüne eltdi. Gözü diňe toprak doýurar, baýlyk doýurmaz diýdi. Onuň dogry. 40 şäheri pullun doldurun Karun, gözü gumdan noldy. Pullun dolmady diýip Magtymul şahyr ýönelge aýtmandyr diýip Abdurrahman on gün tasdiklady. Emma aýtmaňyza görä siziň ýurduňyzda güýran has agyr bolmagy çemeli. Jenap, siziň baýdýanyňyz gaty dogry gurrun. Siz biziň agyrýan ýerimizden tutduňyz. Hindistan daýhanyň ykbaly has keç boldy. Ýylyň daýhanyň arkasyna bir ýerini salsalar, onuň arkasyna 2 howt salýarlar. O 2 kişilik ýük götermeli bolýar. O nähili 2 kişilik. Başgalan gerçine diňe öz baýlary minse. Biziň üstümizde hem öz baýymyz hem başga ýurtlaryň baýlary minýärler. Başga ýurtlaryňky diýäniň näme diýip, Gökçay bilen Şahanabad urup oturan garawlyny sorady. Başga ýurduň adamlary biziň ýurdumyzy basyp aldylar. Şonuň üçinini olaram biziň hojaýynlarymyz. Hojaýyn näse bolsa-da onu götermeli daýhan bolýar. Daý kim götürdün? Näme baýyň götermejegi belli zat. Türkmenler soragy garamaklaryny dowam etdirdiler. Awo şeýlere bir zada bolmaly diýip Abdurrahman on gün tasdiklady. O başga ýurtlylar diýäniň kim? Olar siziň goňşularyňyzmy diýip Serdar sorady. Ýok, goňşuny ýerde gaýtan biziň goňşularymyzyň öýlerine bakyn etdiler. Olar nären adamlary? Olar ören daş ýurduň adamlary. Deňizden aňyrtyny gelen adamlar. Näme olar gaty köplükmi? Ýok. Bizden biziň goňşularymyzdan köp halk dünýäň hiç bir ýerinde ýok. Dünýäň ähli ýeriniň ýyratyny terediň bir tarapyna salsaň, biziň tarapymyzyň ýyratyna beýle tarapyna salsaň şonda da biziňki ýeňil gelmez. Danylaryň aýtmagyna görä, Hudaý ýere adam tohumyny tepenine buğday ekilişi ýary keçelep gaýdypdyr göre. Ýeriň bir çetine barýança, çuwulnak tohumynyň ýarym uturmandyr diýer. Tohumny uturjak bolup Hudaý galanyň hemmesini şo tarapy serpip goýberipdir diýer. Ene şo ýeri biziň etraplamyz bolmaly. O deýildi bolsa, ýer siziň ýurduňyzda näde piňip bilýär diýip Serdar gatlandy. Jenap, olaň gämileri zadyry, toplary bir mendilden atdyýar. Tilsimleri biýsakken toplary atgyr bolundy, uğruna ahweti. Haýdyşyňyza görä siziň her haýdyňyz bir daş ataňyzdy. Olardan derek garzyk däl ahyry diýip garawlynyň geňirgenme hem gyzaraty uğruna hileşdirildi. Belki olaryň başga bir gudraty bardyr diýip Abdurrahman gatlandy. Olamma, olaň gudraty mekirlikde diýip mehmanyň ulyň moýly jogap berdi. Olar bize aşly korlukdan halat etmegi, ýalaňaç tenimizi ýapmagy, adalaty dawralandyrmagy wada berdiler. Onun beter bir gudratlary bar eken. O da bolsa biziň baýlanma bile dillerini birikdirmegi diýip olaň beýlekçi ýollaşynyň köňüsine goşdy. Ana, garnymyz doýuruşlarym, şowurly tenimizi ýapyşlarym, gaýta iki ýerden ýülügimiz sormaga durdular diýip olar diýenler. Ve biz şahalary, hanlary, emirleri Allahy görýärdik göri. Onu siziň o diýenleriňiz bir görülmedik belaý näme han bolmagy çemelli diýip Abdurrahman sorady.
Bular ajdarha bolsalar, olar ýugdurha çykanlar. Olar ilki bile öz ýurtlaryna Gydayhandan ganyny sorupdyr. Soňra beýle halklara erişip urapdyrlar. Olar ýalmagy ýaly dünýäniň bir ýanyndan ýuwdup gelýärler. Günüň dogan ýerinden berdi olaň ýalamadyk ýugurdy ýok. Hem gurrun diňläp hem terjimede oturan aga kişi Abdurrahman Efendi diýip ýüldündi. Benim bir berberi gonagym bar. O diýmiş ki, anlar bir ýalmagyz gibi günün batan ýerinden burasynda ýalmap gelmişler. Ve ýalmagy ekenler o Hudaý sakla görsün diýip oturunan bir ýer gopurgody. Daşede görsün. El martaleken o. Dünýäler düştür. Heytge diýilşi ýary. Bizim dünýäden habarymyz ýok diýen ýarlar. Dünýäde hadise gep gurrun kendir. Bilen tek nämeşi diýer. Bir gapyllarys. Belam körü bizim iş gaýdanlygymyz, betbaşlygymyz ana şonu diýip Abdurrahman zanypdy. Pakistanlylar gyrmyzy donly adamlar bilen bir näme öwrenişdiler. Sonun soňra hatam jaýlaşyp oturdylar. Gurrun döşükleri ise olaryň göräýmäge garşy guşunkyýar, emma ýürekleriniň meherliligi gaýnap duran şar gara gözlerini nähildir bir dözmezçilik, nevhagyrjylyk hem görnüp başlady. Ahirem olaryň biri öz pikirini diline getirdi. Agalar bir bagışlam. Siziň belint mertebeňizde dil getirmäge biz milket biljekler. Sözümiziň manysyna dogry düşünmeňiz towakka edýär. Ýalňyşmaýan bolsak, siz bir ýeriň öňüne düşýän adamlary, ýerýörek barny size ynanýanlar. Ýöne bir jenabyň aýdyşy ýaly, ol Abdurrahmana tarap ýerine otdy. Gapyrlyk diýilen bir ýerbet ketel bardyr. Şo ketelilen taplanmasaň batyrlygyň hem güýçlüligiň peýdasy az diýer. Biler bolsaňyz, şo doýmaz dolmaz maýadarlar ýankaýdyşmaz ýaly dünýäniň bir ýanyndan ýuwdup ýalmap gelýändir. Magribden maşryga senin sowuk belenleri bilen dolawaran bolsalar, indi özleriniň awur diýişlerini se tarapam uzarlar. Olaň iştiýahy görülenler. Be, näde aýdyňyz aý? Bir bagışlaň howsula berjek bolýandy ütmäň ýöne äge bolun. Äge bolun. Oturanlar bir-birleriniň ýüzlerine seredişdiler. Olaryň ýüzü geň galmakdanmy, hyýaly getirip bilmekdenmi, nähirli bir kütöksü göründi. Ve olar nähir adamlar kadyp serdardymışlyk boldy. Hartetsal diýen ýaly bir zat boljakda diýip garawulun pikirini ma'lum etdi. Onu bir wagtlar Kap dağynyň aňyrtyna goýupdyrlar. Oşondan bärik geçek bolup dağı bıçkıla oturulmuş. Kesip gutordu gelip dünýäniň ýüzüni özüne döndürip uğrarmış diýenler. Şo zaman gelin olaýmasyn. Pakistan uzun adam ullokan agzyna çypy oşadan güllü. Onun appak diýişleri ýalrap görünse, ýerine ağzını tıkyşardy. Gözi bolsa gaýgaly geldirdi. Ýok, agalar, olaryň şu adamlar ýaly adamlar. Olaryň hem iki aýagy we iki gulagy we iki eli iki gözi bar diýip jaýyn edip düşünürdi. Olar ertekide kartetsallal. Olar syn adamlar. Wah kardeşler, birden olsa ol aňyrakdan geçip baran iki tane adama kelip nümledi. Ha olar, görmek isteseňiz diýdi. Tekeniň üstüne oturanlaryň hemmesi onuň ümlen tarapyna nazarny gördü. Kelleler işli ýapaly. Egenler zyýylarynyň ýokary ýanyna ýetip duran sürtükli, aýaklary darbalakly, ak ellikli, haşamlarynda taýakly adamlar bulan ünten çekdi. Maşatda hemişe de kim käsdi uşýanlyklaryny heretmezden olary häzir ören xaridar synladylar. Ýöňi arasda timarlaryň hakkallary ýüzlerine gelişip berip duran peşenli adamlary synlap oturşyna terdar. Be, göräýmäge ha bular edil, perişte ýaly nuran adamlar eken, diýdi. Onu daşy jäzik içim öjekdir diýip bir ýöl pikirini daş çykardy. Garawlyn olara aýratyn inspirasiýon etdi. Syn etdi de terdaryň egini ýerine goýdy. Her ki gurrun edip beren adam ýadyňa düşýärmi? Salar hakdamy? Hawa. Näme düşmän elbetde düşýär. Ýer näme? Ini men salaryň ýanyna gören adamlarym. Her hili eşge girdilerim. Men olar tanamajak gumanım ýok, gördüňmi? Şey diýsene. Görni ýerden gelip çykdy. Sen asyl bir zat aňan ekeniň. Asyl iýinim söýmedi ha weýesiz. Pakistanlılar eski salamdan soň taqdim edişip durup gitdiler. Ýene adama bir çaýnakdan çaý içildi. Ondan soň ursa aga kişi bilen hoşlaşyp bularam, gaýtmakçy boldular. Janyňyz sag bolsun, hoşbaht olun. Sizi öz evimde görmeye hemişe şadam. Badir sogul berenne ol atlanyp ýyzyna gaýtdylar. Salaryň ýanyna gelip gidýän dil adamlar, ýanky Pakistanlylaryň birini gurrunrak hakdaky pikiri
Yol boyu olan kellesinden çıkmadı. Salaryň bir näme etdiki? Diýip garawlyn tukas seslendi. Bar bolu bilişimiki. Şonu diýsene. Ýurdu satyp aljak zady onuň gowy diýip Serdar geňirgenjini ýüze çykardy. Şundan soň bir hepde geçmän ka garawlyn Serdarym gaýtmakçy boldular. Salar olara köp tögülle etdi. Nämeden gowuňyz galdy? Näme kim dadyňyz bar? Ha döwlet uşu gonjak bolup dur. Şu bir sözi ýerlen berip siziň epeň paýgasyňyz nirede diýdi. Aýyny her kim öz ýagdaýyna heretse ýaşy. Köp bähwide kowlaşyp ağzyndan mağalaymaly. Bilinni ýerimize barsa öýdýänni bular jogap berdiler. Türkmen atlylary demirgazyga nazar alyp dereleri jügüler töküp urdular. Maňlaýda kuhymyz duran sereňläp durdy. Ol gaýrada gadaply garawmy jehekleýän, ilerde bir ýany mehrewsi deşli kebire tirurýan Türkmen Horasan daglygynyň bir gerşidi. Bu daglygyň beýleki has uly gerşi Köpet dagdy. Köpet dag gerşi şu gabatlardan başlanyp aşaklygyna uzaryp gidýärdi. Köpet dagyň aşak çünki has demirgazga sisiňep, Gyllarbadyň ýanyna garagöz, gadanjygyň ýanyna kürünnag, şonun ileri gyýyp garrygala tewtinne bolsa monjuklu diýen içki gerişleri emele getirýärdi. Türkmen Horasan dagynyň demirgazyk gulmatara sisiňep giden aýagy uçdaky kürünnag gerişini seretseň, aňyr ýanyna kiçi balkan hem sereňläp durdy. Ol ikisiniň arasynda ägirt garawymdan misteriýan düzlügine ýetirip gurguny geçýän giň ötelgi bar. Türkmen Horasan dagynyň orta gürpünün geçýän ýetirek derýasy dagly boýaboy iki dilkaw edýärdi. Kuhymyz duran maşak etraplaryny başlanyp günorta gününe göre Hirurik derýasynyň orta akymlaryna çenli bolup gidýär. Şeýlelikde Türkmen Horasan daglygy ýokarda äpet daglyk Hinduş bilen tergetleşýärdi. Türkmen atlylary Kuhymyz duran we Köpet dag gerişleriň tepkidindäki geçitden aşyp Mäne şaýynyň jülgüsine düşdiler. Mäne şaýy jülgü töküp akyp ýatyrdy. Atlylar şaýyň boýuny syýryp gitdiler. Bir gün öýrenlerden soň dagdan açdylar. Ýöňde aňarty bärse görünmez türkmen tekrar ýazylyp ýatyrdy. Adamlar nefegürlük güle demalylar. Dag howatam gowulyn tekrar howatama kim oturunyp diýip Serdar Şäkmeniň ýakadan açdyrdy. Tekrar howaty bir tydyrgyn salmakly. Dag howaty ýaly näli hederli däl diýip garawlyn buýdan şeýlendi. Suňur diýmäldi. Atlylar şo ýerde hoşlaşyp aýrlaşdylar. Olaryň bir topary gulmatara beýleki bölegi bolsa, günnäwir tarapy gurdy. Taragtly atlylar orta ýol baranlaryndan Mari Tejen aýagyndan gelýän ullokan toparyň ilerligine tarap geçip giden barada habar eşitdiler. Sonra bir daha oturdular. Olar maşada tarap öýlerine kömegi barýan atlylar eken. Taňryberdi hanyň garşy bolmagyna garamazdan gara teke sar kigitler ýygnanyşyp kömegi gaýdan bolar çemeller. Uzak oýlanyp durak hiç ýokdy. Ýagdaýyň nähilligini ol atlylara düşündirmeli, üstesine de olara kömek etmeli. Serdar da hayır etmän atlarynyň syrawyny ilerligine burdular. Geçip giden atlylaryň ýygynyň kowdular. Ýöne göre öňün geçip giden atlylaryň ýygynyň ýetşik manyň mamyly. Şo wagtda şeýle şahanyň fermany bilen Muhammed Nasarhan Gazer hem Sultanrat Mürde kömegi gelipdi. Türkmen atlylarynyň hem ýygy gaýtmagy güýçleriň münasibetini şah goşunlarynyň peýdasyna bütüne ýetgidipdi. Sultanrat Mürdeýanyň karargahynda ýem ýeň ştabarasy duýulýardy. Ine şo wagt gaýradan bir bölek atlynyň gelýän wagtda habar eşitdiler. Sultanrat Mürde uly alada galýar. Ýagdy ýene beýleligini özgerip uraýdy diýip pikir edýär. Her näme bolsa-da, tejribeli Sultanrat öýüni elalýar. Ol her zat etmeli bolip gelýän atlylar maşada goýbermeliler. Olary ýolda garşylamaly. Salar duýmanka derbi dagyn etmeli ferman berýär. Şeýlelikde maradan gelýän atlylaryň garşysyna uly goşun çykarylýar. Şah goşunlar bilen türkmen atlylary ýer bilen maşatdan 6-7 farsahlykda Migraýaz diýen ýerde ýüzüňiz duşýarlar. Güýçler deňdäli. Şah goşunynyň bölümleri türkmenleriň atarlaryny böwüsýär. Maşatdaky türkmen atlylarynyň garaşylýan kömek gelen okdy. Bir wagtdan soň kömegi gelen Muhammed Şeyh diýen maşatlynyň başçylygyndaky bir bölek atly ýagdaý ýetmeýär. Marlylar, ahally we saratly atlylaryň eýem gaýdanlygy. Diňe şolar gelen soň bilip galýarlar. Öýleriniň beş oglundan olaryň lapha hem keçip bolýar. İki sagatdan gowraga çeken töwüşden soň bir böwşeňlik bolan mahaly köp adamlaryň alyp marlylar ýyla çekilýärler. Orta ýolda duşan terdaryň
Yanadan solmak hakkında teklifini olur razı bulmanlar. At ürken yerinden, eğer gorkon yerden deyip, yollarını devam ettirdiler. Horasan bulugoyluğu jidası galcıkmadı. Sultanmurad'ın serbazları bilen telim gedek bolun saklaşıktan soň salaryň goşundan askyn gaçypdy. Mayadar beýsesler bilen dünýäniň beýleki ýerlerine gemirşip görün. Üstesine de öz bakınlaryna bolup geçýän milli azad edicilik hereketini ýatyrmak görün gara başyna gaýgurun gülmatarly howsalarynyň salara gonşokly ýeriyeten okdy. Ýyl boýu gaby ululun taň maşatda agyk mal ýymit ýetmesigi diýdi. Soňa waka salar harajatdan kösenip din jaýlary ýerip başlady. Munyň öz ulamalaryň ýangyny garşylygyny öğretdi. Olar salaryň kastyna tutuş jemaat aýagaldyrmagy ýerişdiler. Salar öz gelegini ruhanlary jeda berip urady. Köpsüni gynnana taşlatdy. Salaryň adamlary mescitlerde, medreselerde, turbiyetlerde, zamyeglerde bolan altyn, kümüş, alma, jewahir ýaly gymmat baha daşlary gopaşdyryp alýadylar. Açlyk, tolgunçylygyň üstüne fanatik ilatyň din nanjyny dep bilemek şäherde salara garşy närazylyk barha güýçlendirdi. Topolonlar döräp urady. Olar ýatyrmak salara başartmady. Ol iki oduň arasynda galdy. Ahyrynda ýagdaýyň sıkıntylygyna göz ýeten salar amam arada girip bessede oturmaga mejbur boldy. Hijri razabynyň 1266-njy ýylynyň 9-njy jumadasyny Sultanmurad şähere girdi. Miladi fenasabynyň 23-njy marty 1850-njy ýylynda. Salardagyny bessede halat etmedi. Bir ay geçip geçmänkä salar ogly Emir Arslanhan, dogony Mirza Muhammed Han beglerbegi bilen birlikde jidalandyryp öldürildi. Zafar uly İlhany bir söýgüle jidadan tapdy. Onuň nähil aklanyny bir wada mälim bolmady. Ýöne ýyl arasynda Salarhan ýurdy çet memleketler hatçyk bolupdyr. Onuň düýp maksadynyň şeýlerinden Zafar ulyň habary ýok eken. Şonuň üçinem şah 10 günäten ýetipdir diýen gürrünmady. Orasan bulugoýlugyna gatnaşanlyklary, üstesine de mukaddes maşadyň üstüne öz şapa usulklaryny beretmänlikleri sebäpli ahal Sarar türkmenlerine jeda bermek üçin Şah Nasireddin Şadady Sultanmurad Mürde ýüzüte ferman berdi. Sultanmurad Mürde dirgalyp bolup Saragta garşy ýürüýüşe taýýarlyk görüp başlady. Şah oňa kömekçi goşunamy berdi. Tehran tarapdan Garazada, Şakan, Şahsögen, Bayrengün, Mafi goşun bölümleri ýyzlydyra gelip Sultanmuradyň ygtyýaryna geçdiler. Öz taýýarlyk barada ahala Saragta habar getirämesinler diýen ýatýaşdyn Sultanmurad Maşat töwründäki ähli türkmenleriň daşyna gaby goýdy. Taýýarlyk işi bir näçe aý çekdi. Beýişi gutorundan soň Hijri asabynyň 1267-nji ýylyň tomusynyň başynda Sultanmurad Saragta tarap ýürüýüşe durdy. Ol öz leşkeri bilen Muzduran geçidinden aşyp Günnowur tarapy Göni Hiriruda çykmakçy boldy. Bir geçitden aşmak ýoluň iň bir kyn ýeridi. Tä Hiriruda barýansa, suw gyçylygy helak edýärdi. Şu töwerekdäki ýeketäk suw geçit uğru boýunça boýagy süýnüp ýatan şurk çaýdy. Olam bu wagtlar gurap ýatyrdy. Çaýyň düýbünde her ýerde duşýan ýata suwy keçdiň çeken okdy. Her daim duşýan kedijik köýelçeleriň suwunam aglar ýarlýarly. Zäk ýarly. Howa ıssydy. Suwsuzlyk gorlaýady. Ýol ýüren kynlyk bilen aşyp goşun pulhatyryň sebitinde derýa jülgüsine arlaşdy. Leşger bir ýere gelenden soň suwdan garny. Şundan beýle Sultanmurad derýanyň şep kenaryny tyryp Saragta tarap nazar aldy. Ýürüş hakda habar giýjirägem bolsa Saragta ýetipdi. Saragat ket hudalarynyň serdarlarynyň ýaşullarynyň gysgaly maslahaty şagyrly. Gelýän ýagy şu edege kişi girim däl bolarly diýip zamanaga öz pikirini orta atdy. Allahyny şagyryp alazyny putorap göre görüň. Adamlaryň köpsüniň mal üstünde bolan wagty boldy, gysgaly şagyrmak gerek diýip urady ýaly teklip etdi. Ahala mara habar ediläýse diýip Şalybay maslahatyny orta atdy. Olar adamlar azara goýmalyň diýip mollanyp oňa jogap berdi. Sen üstüňe leşgeri beren şanyň näme? Ahala içi ýyrap durun diýýämiň. Ýa-da aňyrsyna leşgeri gytdyr diýýäňizmi? Oňa dömürdüleriň birini başdan edip bir lek goşun iýerin bolsa, iýerjek bolsa bildiňmi?
başgaçarak maslahat tapsak bolulýar. Molla Nefes dogry aýdýar. Şa ören uýun işe gelirler diýip, oraz ýagly oňkyny makullady. Dogry habar etseň olar gelerem. Ýöne ýigitler gaýdan soň ýerde bir bolmaz iş bolup oturuberse, biziň üçin gataýyp bor. Bu wagt o gürrüň goýup başgarak maslahat tapalýar. Maryllyňam öz aradylar özlerine ýetik diýip Serdar oň üstüne goşdy. Ulyň takkalyny darakla oturan zaman agy olaň pikirini dogurtatdy. Şu aýdanlaňy biçeme däller. İnşallah öz güýjimiz bilen hüddetinden gelerse diýip goşdy öz pikirini aýtdy. Ýyly azar bolmajak bolalım. Ýerse näsine aýdýan, häli olsaň diýip Şalabay huwatyl hislerini goşdy oň sözüni kesdi. Sapagulçulukda bir sögüşilişi vardır. Öz topuruň ayak diýilip bir sögüşilişi vardır. Allah bizden bolsa, mürdeleň biri gelägede saragytyň galasynda oturup başymda hükümler ulraýdymyk. Berekella diýip Molla Nefes oňkyn tasdiklady. Hälin merkezini skyrman oturan Hozam Şükür özüniň tezde gelip gözlerini oturan raýlady. Adamlar işi ham etmäliň. Kömegiňizi ýanygymydan hem arada Niyaz Muhammed Mäter boşun bilen ýatyr. Ýetsak elbetde kömek etmän durmaz. Oturanyň arasynda bir tutlu aralaşdy. Belli bir jogap beren bolmady. Eswatdan o zamanagy kömek bolsa näsini aýdýan diýdi. Kömek şekilli kömek bolsa. Ay hawa hani öz güýjüňde bil baglandy, ýagyn garşyna çykyň bakaly. Allah medet berer, kömegim gelse gowudat. Maslahat şeýle guturdy. Oraz ýagly, gowşut Serdar. Täs gökdagy urtut atly namagy berişdiler. Ozan şükür bolsa şo ýerden marad etdi. Saragatlylar öz atlylaryny gassal toplap ýagyn öňünden çykdylar. İki tarap Saragat galasyny ýokarakdy. Nogrubadyň ýanyna duşdy. Çaknaşyk esli wagta çekdi. İki tarapyňdan bir-birine 7 bilen kär bolmady. Toltamrat hile ýudurup gördü. Saragatlylaryň öýre meýdanlarynyň üstüne atly berip mallaryny sürdürdi. Ýere çekilen kişi bolup gutpas seçek boldy. Emma hiç haýsy netije bermedi. Saragatlylar mal türmekde haklaryny gidirmediler. Alygy düşmediler. Gaýtam Toltamradyň iň gowy bölümlerinden biri, mafy bölümi. Ýene de ullukan bölüm tekrar tarapyndan gutpassa düşürüp ýoga çykaryldy. Hozam Şükür uzak edilinmän mara bardy. Ol barşyna hywanyň mardaky dikmesi Niyaz Muhammed Mäter'e habaryny berdi. Dikmeden belli jogap alyp bolmady. Onuň ikirjiňliği näňini gören Hozam Şükür hywa tagytynyň bähwidinden uralýanlygyny düşündirmäge tirişdi. Sol taýamradyň döwü sürdügi, Saragytyň ýerlen gitdigidir. Egerde şah Saragatda orna şaýsa soň mara tejene ýöreteni hyýalydyr. Bir. İkinciden orada şu gün kıyal ağır pırtatda kömek verirse, hywan tuğu Saragytyň depesine parlasa. Har ýermeyiniň 7 şölüniň ilersin näki mülkleriniň ählisine han hidretleriniň abraýy şan şöhraty artar. Dikmäniň ýanyna oturan Erniyaz Mehrem zoluk ipek donynyň uýunyň giň-giňlerini çekişdirdi. Ali hidret. Hudaý Teala'ny şakyryp bu dünýäniň rakyslarına numaýyş kilip oturawerin diýdi. Fitnes tekeler edeniň gadyryny bilmeýär diýip Tölemrat atalyk öz pikirini spaçylyk bildirdi. Olara geregem şol. Goý sol Tölemrat mürde olaň bir neme gylygyny ýatyrdyn. Askyny aldyryn möjegi dalamak soň özümiz üçin hat bolar. Ol öz ýüzüne kybapdy ýas telpegini ýerine alyp bir tellem tüýüni maniýety oýnap oturdy. Saragat dolsa, Türkmen tükönmese Saragat gitmez diýdi. Niyaz Muhammed Mäter razy bolmansoň, Hozam Şükür eli boş turmaly boldy. Ýöne ýygyna Saragata gaýdy bermedi. Ol ýakyn günlerde hanyň mara geljek sesini eşitdi. Şonuň şüýnüm garaýapdy galyp, hany garaşmagy ýüregine dugdy. Garaýap diýilýän ýer Mardan Gülmatarda bir mendilikde ýerleşýärdi. Murgabyň uly gollarynyň biri Garaýabyň üstüne geçýärdi. Ol ondan aňryp şurup gidýärdi. Garaýaba käte aýny körüm diýilmesi bardy. Garaýabyň giň meýdanynyň demirgaz Gülmatar tarapyny epesli köýel tutup ýatyrdy. Ana ýylat şoňa aýny köýlip at berýärdi. Köýli aýny bilen deňemeklerin sebäbi, onuň ýoňsy gaňyr şäge araňlyklarynyň arasynda ýerleşip,
adamlaryň duýgusyna nähirler bir geň aldyryjy, ýakymly täsir edýän üçin bolmak ihtimally. Töwerekde hyrsyz tebigatyň gujugyny onuň zuda tämiz, ýalryk görnýän üçin bolmak mümkin. Aýna köl asliýetinde bir pesýer bolup, ol Murgabyň aýagyna suw ýataklarynyň biridi. Fiil gelen ýerleri ýokarda bent ýykylanly, biri köp suw ýygynyp, köl emele gelýär eken. Asyrlaryň dowamynda megerem bir ýerde oňnurşy, ýüzlerçe gede köl emele gelendir. Şonça gedegen gurandyr. Suw ýataklarynyň dolmagy, boşamagy ýokardaky bende bagly. Derýanyň aýagynyň götürýäninden artykmaş suw bende tabyn bolup, talep edilýän wagtyny çenini ýokarky howdanlarda bende bolup dursa, köldüň köpsi gurat galýady. Eger ýokardan fiil güýçli gelip, bende goparsa, mes suw derýanyň aýagyna urup, ýeriň bir gowy bolsa, doldurup taşlaýady. Derýanyň bentsiz galmagy diňe bir fiil gelip, suw şişmegine de bagyr bolanokdy. Rehmetkeşiň elülen döredilen Desganyň ýugurdy tabyn etmek maksady bilen wagşy basbalyjylar tarapyndan bilkaslyň ýumurlayan wagta mazdy. 18-nji ýylyň içinde Murgatdaky Sultan bilen adynyň iki kere güýrançylygy telewar edilipdi. Asyryň 20-nji ýyllarynda gazarlaryň häkimiýetine boyun bolmak islemän, Gozguryň turdan üçin ýerli ýylat Sefewi Eýranynyň hanynyň biri Nedirhan tarapyndan jizalandyrypdy. Şonda Galatly han Sultan bendi ýumurdypdy. Netijede ähli Marynyň suwuruş düzgüni bozulupdy. Ýylat açlygy telewar bolupdy. Zırawsız galen derýa aýakdaky pes ýerlere urup gidipdi. Ekin meydanlaryna gamış ýylgyn toraňy tokoýlar tutdy. Ýabyn doňuzlaryň derdiniň owadan haň ýaly ýere çykarýar bolmandy. Tagta çykandan soň ýanky nedir? Wer öndürýän Marynyň ýeriniň amakly peýdalanmak üçin Sultan bendi dikeltmäge buyruk berdi. Ýokmurawa nedir şanyň aýdan ýerde galynok. Ben terrew dikeldilipdi. Suwuruş düzgüni ýene ýola düşüpdi. Şundan soň ýene de kiçiräk köller ýere çekilipdi. Suw ýataklarynyň köpsi ýene de ekindarly görüpdi. Aýna köl ýaly uly suw ýataklary bolsa şonda da ortada ýalpylaşyp galypdylar. Ýokarda agdarylan ýumurluşykdan 50 ýyl çemeti geçenden soň Sultan bilen Buhra emiri Şamrat Welnam tarapyndan güýran edilipdi. Şamrat Gazar Eýranynyň Mar vilayatyndaky dikmeti Bayramary hanyň köýüne Mardak galasyna hüjüm edip, onu derbi dagyn edenden soň ýylaty kemsiz dyýda çökürmek maksady bilen özünden ýonky basbalyjylarynyň ulanyň kerişdetine ýudurypdy. Ýergereksiz galan derýa ýene de özüniň aşak akymyny haraplapdy. Şeýlelikde Marynyň ekrançylygy ýene de gözgüýün ýagdaýa düşüpdi. Suw ýataklar ýene de agdy burnu bilen dolupdy. Murgabyň däri derman suwy hapysy jeňellikleriň holtumuna girip gidipdi. Ýeki apanlar ýene de erdipdi. Möjekleriň şagyrlaryň uğulluty gözgüýüni bolup oturan oglaryň üstünde ýaňlandy. Şiýanyň çirkeýin derdinden ne adam ne mal özüne gaçpatlyga tapýylýady. Mary gazdyrmanyň meskenine görülipdi. Soňky ýyllarda hem bendi bejermäge bir näçe hyrynçyldy. Emma Murgaby zylaglamak başartmady. Şonuň üçin aýakdaky ýylatyň derýanyň öz şatysyna kail bolup ekinini gaçyp tedibirek eki vermekden başga arazy bolmady. Telkesiz akyp ýatan üçin Murgabyň gollary has aşak, çölüň has jümmüşini de urup gidýärdi. Aňyrtyna bersine göz ýetme takyry bozuň içinden mele suwuň akyp ýatmagy böwrüňi bızykladýardy. Şonuň üçin ýylat aşak gidip, çölüň içindäki alalarda hem ýapşyl çekýärdi, ekin ekýärdi. Şeyh Mansaryň alasynyň ýoluny böktürgüsi piýilli, atlydyr eşekli son saýakdy. Garaýapda Marynyň beýleki ýerlerini tapawutlukdy, az sana tekilat oturýar idi. Megerem maňyşdakdan göçüp gaýdyşlyk bolany, olar tekeleriň beýleki ýetasy bölügüne aýrylyp, balkan üstünden näli, amy derýanyň ters akymyny syryp gaýdany bolýar şemeller. Neredendir bir ýerdenim Marynyň üstünden ýene bolarly. Garaýabyň Demirgag tarapynda ýerleşýän gadymy gala. Gorgon türkmenler göçüp gelen soň köp wagtlap olar hyzmat edipdir. Emma soňky wagtlarda Marda hyýwan ökörleri köperip uğrandan soň gorgon hem olaň ýetýärine geçýär. Başyna aşak salyp gelýän Huzam Şükür Garaýaba nazar dikipdi. Onuň hiýaly Garaýaply Bekmurat tekäniň öýünde mehman düşüp, Mädeminiň mara gelerini garaşmakdady. Başyna aşak salyp barmagynyň sebäbi aladasynyň ýetikdigindedir.
Han Hasan gelecek. Belkol intekler gara verecekler. Ol gelýänse ýödüne nökür berýänse Sultanrat mürdi Saragtlylar bilen belli etmezmi? Ýok, her Hasan gelsedi. Hany görmän o bir ýerden gitmese gerek. Oňa han bir duşmak gerek. Saragtlylar göl hany görmek oň özü üçin gerek. Oň özüniň mertebesini dikeltmek üçin gerek. Belki de ol onsoň ýönküden ýokary göterilip berer. Ana şoň şünem han gelýänse şu ýerde ýatar. Bolmanda da onuň hanyň gelerini gabatlap gaýtsak bolup ýürüşi dahary. Garaýap ýolunyň 3-den 2-den arka atanyny Ozam şükür Baýlar şäge diýen ýere ýetdi. Şuta görüň ýylatynyň söwdä taty edýän ýeri bolanyny üçin bu at gaýtarymlyk şägerge Baýlar şäge diýen at galypdy. Ozam şükür Baýlar şägeden aşaklygyna ýendi. Şep tarapyna ýaňetdi, şu tarapda Sakkar şäge diýilýän ýerime bolmalyk için gepletdi. Näçe teresedi. Sarıp ýatan şäge onuň şäge oňa düşmedi. Şo wagt bir gumlynyň garaýaby gelip Sakkar şägeň soraýşy ýadyna düşdi. Hawa o gumly Sakkar şäge diýäňiz görüp maňa da şu Sakkar şägeni görkezseňiz diýipdir. Oňa Sakkar şägeni görkezdirler. Ferenläp ýatan alan görjek gumlynyň göwüne geçipdir ol. Tähey. Şu oluruk ýaly şägede atdakyş böre kelýär. Benim ýanymyzda dagy ne bir peýak salyp oturmaly diýipdirem, aty ýatyr diýipdir diýipdir. Baýlar şägäniň gulmatarky ýerine çykanyna kabula tarapdan gorgun galat ýerenläp göründi. Ozam şükür zylawy şoňa gönlüdi. Bekmuradyň obawy şo galanyň aňyr ýanyna bolmaly. Bekmuradyň hiwollar bilen arasyny ýerlep gaýt bisakda diýip Ozam şükür oýlandy. Öýle gara diýe hanyň uğruny tapýar. Ýogam hyýy üçin görkezip barýan ullukan bir hyzmatam ýok ýaly göri. Gaýtam dikregem gepleşýän orta ähtimallar. Ey hany şoňa sen diýe göri ululdaýmysyn birden. Taragtda goşut diýsen, berde de Bekmurat kaptaryndan öýrenmesin. Gelmän şonuň şu gerek agal uluňyny alaýyn. Boluşy göwünme ýakmada han gelenni şundan ýagara golleýinip pikir öýüp gitdi. Şol gelişine hocam şükür, gorgonyň gününe or tarapy ýöle aýlanyp urdy. Oňa syn etdi. Gorgon iýene dördür gurulun gala. Töwereginiň gum alynan ýeriniň özü taýak salym meýdan bar. Beýikli takmin 10 kadam boýy. 4 burçunna, her burçunyň aralygynda da 2-3 ýerde diňe bar. O burçundan beýleki burçuna barýan saň 300 ýadım semet ýöremeli. Ulu gala. Han özüniň öňdäki gara ullaryny goýjak ýerini bilipdir diýip Ozam şükür pikir etdi. Galanyň kıbla tarapyndaky diňine çykanyna Ozam şükürüň gözüne gulmatar tarapdan bir ýalpylly göründi. Aýna köllüp Ozam şükür pişirdi. Han näme üçin sultan öňünde dikeltmeýär? Muhammed Rahim wagtyna onu dikeltmeýär ýerine Emma için ýakyndan ýaly oýlam su agyrak gelipdirdi beni götüräpdir. Soňra ne Allah ulu handan ne Rahim ulu handan ne Medemin handan ýerine olmady. Ýokarda bir inamdar berk-bent gurulsa Maryanyň ekini başyna görerdi. Hi wagt näýän kergüniň ýeri dülmezdi. Maryanyň pagtasynyň, gallasynyň, ýepeginiň derdinden Medeminiň hazinasyny ammarlaryna ýer tapdyrmazdy. Galanyň giň meýdanyna şadyr gatşyklylar dikilipdir. O ýerde başy çiýiştilpekli, demir giyimli adamlar kän gaýmylaşýardylar. Galanyň beýle tarapynda gaýmylaş hassa kän. Atly adamlar iki waka alakçaýarlar. Anga o tarapda tutuş bir owada görünýär. Onuň harby owadygy bildirip dur. Käýerde toplaň ýylygy saýgardy. Diňiň üstünde hyýwa tuğy ýeliň uruny ýelpilýär. Mary galasynda da garaýatdy da han nökerlerini ýönküden galňadypdyr diýip Hozam şükür billedi. Ýöne gülbin mäterlerim töreleň akmaklygy ýararly bolardan bize peýda ýok diýip sapşyp ýören nökerleri kine etdi. Eger hanyň mullokan peýda bolmasa, o näetmeli gorka. Sarazy pesli adam alyp baraýdy. Oňa köýräbir ýa bolardy. Ýa-da bolmasa şu ýerde garyndaşlara aýlanmaly gorka. Ol başyny galdyryp nazaryny udaklara dikdi. Ha ileri tarapda tysmadan obasy. Anna kıbla tarapda. Ha golydy bagşylan obasy. Ine demirgalyk gaýra tarapda wekillerin, goňgurlaryň, göýekçileriň şeýrigirek obaly görünýär. Ha o şeýrek.
Bu zagal 5 öýle tekeden ne satlyş karka. Hocam şükür onu öz ýanyny derw hataplady. Asawyň netijesinden bolda göwrüň dokunmady. Kelletin nägiret bilen ýaýkalady. Belki saryk owulyny aýlanar. Ýöne gül birden çykarmyka. Olar ýagyl dagynyň götün ýyl kiýberen saparyna ha, olar ýyly söz bermediler. Barandan taňry bertden bir ruhat giden urur çemeli. Olaň maşada gidişlerim tekelenki bilen sapra düşüpdi. Innaha arnewuz ýaly, aganadar ýaly baş bermeýän kakabaşlarym saragyt diýsen aňsat giderýärmika. Ondan maragor hiwa tabiin yer. Äkimlerden bir ruhat atly diýip owuly aýlanyp berseň, biýdeplik bolaýmasyn. Ondan peýda powlaşyp diýan çekmeli bolaýmasyn diýip huzum şükür pikir gurdy. Ol hiwa hanyň gelerini garaşmagy puta karar edip, atyn ýuwuşlyk bilen diňden aşağı goýberdi. Gorgonyň düýbündäki pesden çykyp, galat öňündäki owa tarap nazar aldy. Onyan çağa bolsa, ýeňe tarapdan ataýan tedeşdi. Ýygyny gaňarlyk seredenne, ýetip gelýän bir topok atly huzum şükürüň gözüni ýildi. Olaň tank boldy. Atlylar hiwa adamlary. Gelişler gün hocam şükürü tarap. Anha olun öňündäki golunu götürüp munyň saklanmagyny talap edýär. Näme habarlary? Nähir maksatlar barka? Bular Niyaz Muhammed Mäter gün ýöz kastyny beren olaýmasyn? Ol hiwolary näme ýamanlyk etdi? Belki beýleki gelişini halan nälerler. Onlarda iýilşä ölüm ýok diýilýär ahyry. O iýilşi bolup geldi. Haýyş bile geldi. Oň eden ziýany ýok. Ýa-da onuň ýanky ýöwrün pikirlerini aňlaýdylarmyka. Atlylar gelip edip bilen salam berdiler. Hocam şükürüň jany bir näme aram tapdy. Atlylaryň iki tanysy öňe saýlanyp, oň bir ýelleşip görüşdi. Erinlik ýüzüne ýanan, ýasy gara tilkmäniň aşagyndan garaýan gözleri ýanyp duran fiýratly daýy ýigit habaryny berdi. "Han ýaşuly, taragytyň ýagdaýyny eşitdik. Mäterlen bulun gurrundan hem habarymyz bar. Gurrunga goşulyp durmany usyp bilmedikde, soňundan size atşady. Bir zaýylrak gurruşulyp ýygyňyzdan aýtdyk. Biz saratly arnaşlary ýekaryp bilmeriz. Ýa-da şahadraga bolsa, biri ýanyň bir alyp gitdi. Biziň ýerimiźden ýene-de bararlar. Gatyryň başyny çekip aň-taň gurtduryň hozam şükür. Ýigitler, fiýlanyňyza sag bolun. Ýene diýip sagyndy. Törelerden, mäserlerden bir uzat beýlip gidibersek, munymy gaty biýedeplik bolaýmasyn. Siziň şüýnem gelişikli bolmaly, meniň şüýnem. Ýigitler bu hyýalyňyzdan elçekin. Han ýaşuly hemmesini düşünýär. Ýöne o zatlar biziň öz işimiz. Bir ýetişik işimiz bilýär, o tarapdan arkaýyn bolay. Haneke, bir töreler atalyklar ýaly gara nebisimize kowulaşymyz ok diýip doluk alady ony. Künnü gara ýigit atyny ýöňüre götürüp ýaz tepek gürdeňleşdi. Anha men Nazrullah, Daýhan ogly. Anha tapar men Çopun ogly. Şu durumdan hemmeten biz ýaly. Biz baýdel. Emma bolsa diýip ölüp ýatamyz. Bize iýrat deperilmese bolýar. Ozan şükür olary akylynyň adaşyny adamlyk hükümine seretdi. Ol azymtyk ýylgyryp kellesini ýaýkady. Ýigitler. Muny ýöňe gaty hewes bolar. Uğrunda geliberen han bilen oýunyňyz deň gelmez diýip gidiberjek boldy. Taparmät diýip atlandyran ýigit hocam şükürüň öňürägine aýlananda han ýaşuly diýdi. Görýän göli iýleşlerine kömek etjek görüp çykyşyň ýagdaýlara öýdýän. Sen atlak gitmäge geleniň şunyň bolda şuň kiýaly günne hiç tatdan çekinmezligiň, alyp giderini bilmegiň gerek. Biziňe ha gaýgy etme. Hanyň gullugyna gelip ýörsek suda başa owtar salraýanda ötmegin. Uğurragyna kowmasaň, gaňryşyňa gaýdy berseň, Ýumut hanyň hem tanama sultanyň hem. Agaty, ýaksyň aýyny bile gitdik. Çekinsen hem sen öýle işiň bilen boluber. Biz özümiz ýolumyzy taparys. Ýigitliň rejesiniň geňdärligini gören hocam şükür, bular bilen arany saltyrak asanny kim görmedi diýär. Atyny dewzildi, ýolunu dowam etdirdi. Taparmät bilen Nazrullah gynanyşly ýylgyrdylar. Soňra öýleri ýaly ýylgyryşyp duran ýurlaşlaryna garap, ýigitler, atyny nokta açdyň aýtmaz. Ýörüň diýip ilerlerine tarap at goýdular. 6-7 farsah aşynlarynyň soň olara bir bölek sar gatlysy, taragytyň orta ýoluna ýetenlerine bolda bir topok salyr atlysy goşuldy. Ozan şükürüň baran günüň agşamda gara ýaply atlylar bilen häl kiýal gurrun boldy. Ozan şükürüň sagynanyny gören bir bölek atly saragy tarap ok bolup atyldy.
Zamun. Taragatlylaryň güýçlerini sýndyrmak, tenini agyr yaratalmak, aman nedirmek sultanlary başartmady. Munşa uly güýç bilen gelip, netijesi gaýtmagy bolsa, ol ören ýok Suriýady. Orasan topalagyň köşkü tartyrypdy. Ol türkmen çölleriniň ortalaryna şenni, orasanyň ähli ýerini, ähli halklaryň öýe işini alypdy. Ägert uly kynlyk bilen ýatarlypdy. Onu kimsiz mınjyratmagy, köküni soğurup taşlamagy köşk aýratyn üns berýärdi. Şah Tehranyň oturan ýerinden nazaryny Horasanyň sowguny okdy. Ol Horasan bula goýlugynyň täzen döremeginiň huwaty edýärdi. Hatda Haryazmy, Buharanyň öz guraýatlarynyň birini ögürmägi arzuw eslep ýören Gazar hanydanlary bugün kun Horasany edilen giderme kowpunyň öňünde durýardylar. Goňratlar Haryazmy türkmen lüketiniň täze bolan Şah Uzaganyny öz köklerini barka suňdan durýardy. Bugün bolsa Bedinewis Muhammed Emin özüniň atasy Muhammed Rahimyň betpär ýoluny gadam goýupdy. Ol ahala Saragata hem diýişin sarklaýardy. Her zat etmeli öli. Eýranyň mülklerini elle taklamaly. Onu giňetmeli. Her zat etmeli öli. Köşküň abryny pere gaşyrmaly däldi, arttyrmalydy. Yerini bugün kun. Bir meseleni gün maňlaýdan hüjüm etmek bilen şöp boljakmy? Sarış tekelerdiň ýara güýji bilen zylawlamak aňsat düşermiki? Eýranyň ägertligine, onun maslygynyň hem öýleri üçin ýükdüğüne gözleri ýetmeýärmi? Olar mundan asyl heder edin oklar. Üstüne ýasyryň oklarym. Heder etmeýän bolsa ýeňmek kyn. Eýwahany Muhammed Emin'in hem uly goşun bilen hyýwdan çykyp, mara uğrapdyr sesi bar. Dogry Muhammed Emin biýşak Gylawly han. Ol saragy düşün Eýran bilen çaknyşaýmakdan ýüdegürüm durmady. Belkem meseleni başga ýollarla çözmelidir. Sultanmyradyň gylyj urmakdanam, goşuna herkedirlik etmekden başga diplomatiýadan başı ýerbe çykany o ahyry. Sultanmyrad bütün tomsy şu pikirler şu aladary geçirdi. Ahyran bolsa gepleşip geçirmek üçin saragatlaryň üstüne adam iýermekle karar etdi. Egini garaly basly, ak ýakady şeýakmeniň ýokaryndan görünüp duran ýoğuna adam ýeni. Öz ýanyna alyp gelenlerini, olar ýagly ony derrew sanady. Deregeli Abbas uly. Hawa men urazgan. El garnaşyňa. Assalamu alaykum. Alaykum assalam. Olar görüşdiler. Abbas uly öz duýdanyny gelişini ýumurlamak isleýän ýaly. Eşe bire garaşypmydyň bu urazgan idi. Garaşdymam, garaşamagym. Abbas ulynyň gözleri ýeterlik gulaýnaklady. O nähili? İlki gelişiňiz gepleşip etseňki däldi. O wagt garaşmadyk. Soňky boluşlaryňyz garaşdyrmanam durmady. Onna biziň habarymyz alyň. Garaşyňyz ýaly bir habarly. Bolmanyny da biýagdaýda gezmäge gelmäni bilýän. Ora ýagly mehmanyň öňüne çaý goýdy-da, 3-4 sany atlyny şar tarapy ulatdy. Geljek adamlar ulak garaşdyrman ýygynýardylar. Eneýini bir habaryň bolsa, Abbas Uluhan dip ora ýagly diňlemäge taýynyny bildirdi. Abbas Uly gara ýüzüni ýokary galdyryp, gözlerini gyrp-gyrp etdirdi. Bir adamlar siziň ýanyňyz Sultanmyrad mürdi berdi. Ýöňü bilen, siziň edermenliňize goýun ýanlygyny, döwletiň bir tarapyny münasip awraýjylar, goýryjylar garaplaýanlygyny, emma ýöz ýatagyna çapan topaloňşyň alyna gidip, bir uly säwlik goýuranlygy. Onuň üçin özüniň biçak gynyny ýanyna etmegi şad adamaňa tapşyrdy. Hawa aýdy berdi, urad ýagly ýadyw seslendi. Ýöne näme, Şah Hazretleriniň gahar gadabym, şeýaksiz sahawaty, ýürekim şepawaty megzilmez. Olar ýalkasa geçirimsiz zat ýok. Siziň öz ýalňyşyňyzda ýükünýänliňizi Şah Hazretleri bilýärler. Size nebisler agarya. Günäni wagtyny duýmagym akyllylyk. Wagtyny düýetmek parazatlyk. Siziň öz günäňizi ýuwjagyňyzda bolsa olar inanýarlar. Hawa, bir bula goýluklyň hemmesiniň günäkäri İran halkynyň düşmany. Käfirler hatylan salar boldy. Ol öz memleketine, il halkyna, öz paşalyk ojagyny döňüklik edip, ýedikliğimiň şahy, islamyň arkadaýanjy Irany käfirler satmaga niýetini dikdi. Emma şükür alhamdulillah, İran sarsmazdyr. Käfir oňa barmagyna matyr bilmez. Elbetde bet ýola düşen üçin şanyň temmi gylyjy hemişe ýalan açdyr. Ol almazdyr. Dağdan daşdan gaýtmaz. Ol udyýundyr. Dünýäň bir çetinden beýlik çetine tüýünüp ýeter.
Salardır onun meslekdeşleri adalet kılıcının cezasını sebep bilmedi. Bilsegem değerli. Öyle zaman adını Şöhrası tavsırdı. Şah Hazretler sağ olsun. Günäliň bir günäň arasına şyan bolsa bolýar diýip, gürrüň damjasyny ýer damdyrman diňle oturan begine pes paýsy doklady. Ýüz aşagym bolsa. Abbas Sulynyň sözüni ünsüz diňle oturan taňyrnazar wekil başyny galdyryp begine pes alardy. Sen begine pes juda geçiň ýoňa ýagal sokçurly örmese o. Diýilýän gürrüň kän edilýän zat görümdi. Salaram baýak agyny aşgatyklady. Oňa asy aýtmaklaryna görä, gara gaýgaty ýugurdyň elki telkisini düzetmek dälekeri. Hani bir ýere gelip mydyr detdigi alyp göterilmäliginde tagapyl edelim. Oýlan söýleň. Bilýämiň zamanagy. Hawa, siýitde agydy bir şer sowy üfläp içerdi. Ana ras görürüm, ha. Dikeli bilen taňyrnazar wekil ýerine ornaşandan soň molenepes gede galdy. Abbas Kuluhan. Elbette sizdiňe bize bolan minnetdarlyk aýtmak üçin gelenlersiňiz. Sultan Murat sizi nähil ýumuş berdi. Eşitip oturulýar. Elbette molenepes. Bizim gelmegimizden düýp maksat sizi bilen ýyl bolup gitmek. İki tarapy süýlen behbitli bolan zatlar barasynda gurrun edişdik, şertleşdik, hoş niyetli gatnaşy edişdik. Ana şahzada bizi şu maksady süýneberdi. Bu zat. Orada ýagly nähir şertlerin bar bolsa aýdy ber eşiteli diýdi. Abbas Kulu düýürlerin ýalpylyk kagyzy goltugundan çykardy. Onu iki elden ýazyp gözüniň öňüne tutdy. Şahzadaryň teklipleri iki tarapyňdan behbidin gözüňe tutdy. Men garnyna şökümünü şunu hidaýdyn. Bire köşke garşy edilýän pitneleri, hyýanatçylykly işlere gatnaşmalylar. Awa. İkinciden bolsa, hiýodur bu hora bilen ary gatnaşyk kesmeli. Ýer onsoň. Üçüncüden, İranyň demir galyk tarapyny keteki betpärlerden gorumagy ýardam etmeli. Hop. Dördüncüden, İranyň keramatly ýerlerini siýlemeli. Hoş, diýip Uraz ýaly esli wagtynyň başyny galdyrdy. Abbas Kulu sesini çykarmandan gowşat oňa döndü. Ýagşy, bulara diýeli bir ýüklüne şertler. Şertnamanyň beýlik tarapyma bolmalydyr. Onu meşdelle. Elbette. Onam häzir aýtjak. Hawa şahin şahimde şahzady hazretleri öýe taraplaryndan fitne gatnaşanyny üçin eden günälerini geçmeklige tekelere izin berýär. İkinciden, özgedeginde sizi wepaly hyzmatyňyz üçin basbalyjylardan gorajagyny wada berýär. Abbas Kulu başyny galdyryp oturunyň soragy ýüzlerine getdi. Özgelerini olar bir-birine ýaňa dişdiler. Uraz ýagly. Nähil görýän han adamlar ilçiň sözüni diýip olar ýüzlerine. Eswatdan soň gowşup. Abbas Kuluhan. Ýangurryň bir ýerine şahzadanyň biri özüni wepaly hasaplayan gakty gurrun etdiňiz görüşoňa nähirrak düşünmeliydi. O düşünükli zat gowşutan diýip Abbas Kuluhan oňa jogap bermäge ýanaşdy. Anha siz nehiwa, ne bu hora tabin bolluňuz, olaň betpär niýetini amala aşyrmagy ýardam etmediňiz. Muhammed Rahim, ýerden Allahu han uly leşker çekip tekeleri ahalla dağıttı. Başyny oturlamak istedi. Oň maksady sizi ata watanyny aýyrmakdy. Bu öklüňler ýaly ýerde uran edip har adam ýere sürmekdi. Emma sizi ýene topragyňyz bolan Horasanyň aýyrmak oňa başartmady. Sizin şu watan perwerligiňize İran köşkü uly hormat goýýar. Ýagşy. Şu jümleden olara tawin bolmasaňyz, biri tawin bolluňyzdyr diýen many çykaýana däldir. Abbas Kulu petge düşen mollanyň sorunjyň talibat edişi ýaly gowşuda kinil garady. Ahyrynda ordan ýugup, şahanyň mülki ören giň gowşutdan. O hiç da meýatäş däldi. Onna bir azar vermesin. Bilem size degmäli. Beli. Oturunlar makullamak kule başlaryna atdylar. Adamlar sözleşip oturun diýip etdilaryndan soň Uraz ýaly içerde ýakry ýüzlendi. Yer zamanaga näme maslahat?
Ay oğlanlar, gaty maslahat bolup dünýäniň ýagdaýyny özüňiz gowy bilýänsiňiz, diýip zamana uzun hakkaryny diýip bolady. Ýedilýän gurrunlara näze aýdýal ýaly. Kan döküşlik galjak bolsa, her kim öz gününe goýuljak bolsa bolýar ekenne. Dawa jenjel edibim, ahyryny gazanajak da şo däme. Onum şeýdip däýmeli bolsa oğlun, oňa ýetedi näme wa diýjek bolýan mene. Ondan bu ýanynym ay hawada zamana gaňaýdy şeýaly öz gününe goýulsa ahyrda geregem şo diýip gowuşdyň hedi çykdy. Ora ýagly adamyň pikirini jemledi. Abbas Gulhan anha ýeşdi oturuşyň ýaly bir şertnama arady. Biz bir tarapymyzdan amal edilmeli zatlar ederiz. Abbas Gulgurrun entek doğru guturmanlygyny aňladýan şekilde barmany çalajagarlardy. Näme adamlar, siz bilýärsiňiz, şahin şah we şahzady hazretleri şertleň ak yürekli bir jaý edilmegini, taýyk ýerine ýetirilmegini gowy. Onun ötürüm asylky edilişi ýaly zamuny üçin adam goýmak lazımdyr. Zamun adam neme adamlar, garyndaşlar siz geňirgenmeň. Bir täzen satdyl. Muň öz diýipdi sur diýen ýaly bir zatdyr. Ondan şeýle edilişi tap ýürekden bolýan bolsa, oň näme zireldiýärmiş. Eger ikirdiňden ýen zamuny goýmakdan çekinilýän bolsa, onu mene bilmedim göre gaýtam. Yedilen şertin tap ýürekden yedilendigine mümkinlik öretmeýärmi? Ýa şey bar diýer şeýle bolsun. Oşt Abbas Gulun özüne sorup berdi. Eger goýmaly bolsa onu zamuny näme üçin biz goýmaly? Şahin şahyň sözü birdir, emma oň sözü guruşundan birinki ýeliň ýygyna gidip duran samynmy? Diýip täswik gowuşdyň pikirini üstüne olurdy. Tagap edin diýip Abbas Gul bir golunu galdyrdy. Eger isleseňiz onu siz hem zamuny alyp bilersiňiz. Şahzada şeýle diýdi, näçe adam isleýärsiňiz? Oturunlaryň arasynda ikirjiňlenme alamaty göründü. Ey, edip göründü adamyz diýäler. Ağzından gan alacak ýar bulup oturan taňyrnalar wekili ýene gowsundy. Aw, halifa, Abbas Gul. Hat zamunny bolgusa zatlary tapyr ýasyňyz bölüp gögünüm geçip berýär. Adamyň bir lewzi bardyr ahyry. Näme sygyryň dili ýaly kagaz lewizden namdar boldumy? Sen mizan günün lewzine jogap okajak dälmi? Aw, halifa. Başga da adyňa bilemok göli soň gepiň iki çykda halamyr. Salaram uzuy sypdy. Soňra gün eşitdim eşitmedim diýme. Oturunyň aşaklykdan ýylgyryşyny kellesinden taňyrnalar görürlerdi. Neneň sen bolsa taňyrnalar wekili garşylykly söz aýdy bilen bolmady. Asla şu zamun gurrunu goýmak gerek diýip Ferdar iki diýdine galyp oturdy. Şertleşmek bolsa şonsuz şertleşesin. Bişek bolup duran höwdany bozmagy dölmedir diýen hiç kim senden çykarmady. Ferdar ýanyna turan gowşudy ýoşdudan aýtdy. Ýerhaw, zamun goýup meselem, men kakam ata şeýrini edip bilip alajak. Bir neme zölegünden çekmeli bor. Bolmany da şeýitmeli. Ferdaryň näme diýänini, näme ikirjiňlenýän Abbas Gul aňlady. Ol Ferdar düşünýär. Ýylçylykdyr, onçonça bolmaz. Eň wajyp iki zat bar. Biri fitne gatnaşmaly, ikinji hem hyýwa buhara bilen sürtkezip. Abbas Gul iki elini bileginden salysyp atanak ýatady. Oturunyň ýüzüne aýratyn many bilen etdi. Ana şolar gıyşarnaksa bir jaý edilmeliler. Eňleri urdat ana şolardyr, düşünüklümi? Düşünmeli ýaly atwamy. Biziň diňe hyýwa buhara däl, hiç kimle tabin bolmak pikirimiz ýok. O wagtda gurrun molulmez diýip, molany pes oňa ýüzüldü. Oň şüýne zamun goýup oturady iş ýok. Salar ýalyňam ýerine türkmenini düşmez. Biziň ýözi jany işimizde birden meter galyklanyp oturmagyň bir wagtlygy barmy? Abbas Gul şeýlerin maňlaryny tepirdi. Aňardan ferman şeýle başga şeýere ýokdur diýdi. Bolmasa bir da desek näde adamlar diýip, begini pes way öz teklibini orta atdy. Halha uruşda, şeýgirişde ýetir düşen adamlar bar. Olar maşatda gulpasyna ýatyrlar. Ýanky zamunlyk diýeniňiz üçin
Baýyň teklibi iki tarapdanam garşylyga duçar boldy. Zamuny durandan tutduğu yatan iwalydyr diýip Serdar öz nägiligini bildirdi. Ol adamlaryň öz razylyklaryny alman ýeňsedinden bir iş etmek bolmaz. Ýok, olar da muny yaramaýar diýip Abbas ulum garşykdy. Yaramaýar diýsene. Ora ýaglylyň sesi nägili çykdy. Soňra ol Abbas ulum issaşyr Serdar'a etdi. Neme Serdar? Yankay diýanyň gaty dogry. Ýöne bir adam bar. Hiç kulýan zadymyz biçak wajyp zat. İl halkynyň behbudi üçin ol adamlarym närazy bolup durmalydyr mukadiýan. Olar bilen gidip gepleşäýmegen bor. Oň şuňyň Sultanmyrat şol adamlar bilen kaýyl boldy. Gelin şu zamun diýänne de sirini şaýaryň. İliň paragatly üçin. Ýöne şolar bolmasy. Sultanmyrada bildiginden galmy diýmek gerek. Bir de adamlanmadyň elinden tutup maşadyň gulpunyň astyna goýup gaýdary çakymyz ýok diýip Serdarym öz pikirini aýtdy. Başga hil teklip bolmady. Gürrüň şoň bile gutardy. Belli netije gelip bilmän Abbas ulum ýygyna gaýtdy. Abbas ulu baryp habaryny berende Sultanmyrat mürde gaharyna kyrsyny işledi. Men entek olaň ýölerini Tehranyň gulpunyň astyna zamun oturduryn diýip diýişiniň arasyny tazdyrdy. Näme etmeli? Saratlylar onun tekliplerine boyun bolýarlar. Emma zamuny goýmagy göwnümeýärler. Kepilde şertnama suwsymdan ýaly bir zat. Ene onu etdim diýip barasyň göli şady han kepilligin diýer. Eýsem bular bilen urusy dowam etdirmelimi? Ýok, bu hatarly. Bu ýaderlikçe bendilikdäki adamlar zamuny kabul etmeli. Şey etmek zerur. Zamunun barmy? Bar. Bir tarapy. İkinciden bolsa bar bir gaýdyljak goda tekelen zamuny kabul eden kişi bolup gaýtmaly. Ýogsam şahyň ýaragynyň abry gaçar. Soň bolsa görbermeli bor. Ende şu pikirleri eýerin Sultanmyrat mürdi. Saratlylar bilen ılalaşyp baglaşyp aýdyna maşada gaýtdy. Abbas Gulhany bolsa Saratyň ýanynaky şure galada häkimet goýup bitdi. Köşki beren habaryny Saraty diýle şökürünüňi. Olaryň boyun tuğuzuluk bilen Irana gulluk etmäge söz berendiklerini. Zamun üçin adam goýulandygyny. Saraty dolundyrmak üçin bolsa Abbas Gulhany dikme edip gaýdandygyny habar berdi. Şarpyk ostowsuz däldi. Tomsky dawa jenjeliň ýanky parlaşan mahaly döwletiň ekizjigisi boldy. Bu waka ol üçin espuatlap gep baş bolup galdy. İki aýalyň başgatylsa gürrüň şowakt etdi. Kimdir biri bilen pikirini paýlaşady gelin bolmak şemeri. Bäbek görüp çykan ajdaryň aýaly Dürjahan biýgulumka ýürüte togulup ýanky gürrüňden ýaşdy. Agyp tügeleme goňşyňyr ýene sagalapdyr. Baýak bir göremde argaşy bolýar bolup otursa garny haraýpmyş diýipdir. Ola asal iki tarafını götürüp ýörün ordan etjek. Dürjahan biýgul gepleşek boldy. Olar ýaly gürrüň tapsa köýü gelýän biýgul giýjelen ýeri gaçalany dönýärdi. Ol şabyr edip, "Agyp näme diýip näme aýdarsyň?" diýdi. "Hey, artmasyň goňuna giren hele ýemşeýdip, etegini şalyp şaran eder oturar uşya. Olar ýaly oral heleyini, artaklaryny, günüzüniň şagalaryny güýmäge otursa ýagşy gyýyr. Hi, şonu aýtsaňyzla biýbejedi. Bir şal taşyly öýüň ortarynda buluşup ýatsa. Şondan girişik zat bolmaly ekeni. Bir ýanynda gyýdyň şagalap oturdy. Bir ýanyna öýüdüň gowulýanlar da öýdüler. Agy Dürjahan girişik segligem şowuly. Namazyny urasyny garyp ýatşyr näme diýip näme aýtsak. Anha ulyň agyzy orada boldy. Her kim birece urasyny tutsak, kadasyna kuzak bolup derdadardy. Borjyny bir jaý etmeden o dünýäde hata hukumuma gerekdir. Bergiň däwil. Bir aýmella. O dünýäde sen äriňden soran oklar çagaňdan. Şu aýdanyň biýbejesi. Hakalyň hili aýyn bolmasa ärini gün örtläň bor eken. Halgaty Sultanym etjegine derdi herne şonun niýen boldy. Özüň dönem gerekdir elbetde her gaýsy anha anna wagt gepleseň asal
Özünü güne goýmaz. Ahey, oturuversin. Ölenlerdim, beýlede keyik ýaly gelin, dartyllap ýören bolmasa. Öz kanagatlyrak gurundugyny, eğer şükün argyny ýaly edip, şu anyna bagtyp başyna ýapsynmy gyz? İki geley hakara kirip gülüşdiler. Batanaklat şükünni öwedi bilmese ne edersin sen muny diýip, beýbul gülküň arasyny tuşurdy. Bilmesen tek gatan biler. Hawu ýaş gaýdyşdygysa kynlaşmalydyr. Hawu kynlaşýar. Şu öwürdürdiýimde özümem görüp ýaman görünür. Hawu gyzyp beýbul sözüni dowam etdi. Şu boluşy bilen bar ýa kapar zatyň üstünden bararby. Maral pahir ýa üstünden gitmedimi? Oğul gözel şondan gitmedimi? Bir aman teş, oğul zapar şondan gitmedimi? Parsvan tebip şolun köpsünü ýaşy gaýdyşan şünnipdir. Biýbejesi, şu gelegem ansat bolan nälerle, ýanyna bolan soňuzly. Dürjahanyň sözü biýbejäni hem kişilikde hem stoşdurdy. Wah bu köýnü ýany ne biýbeje duýduruldy, ne töwerege Dürjahan. Ýanyna bolanam göbüň kesenem gülper gyrnak. Uy, şeýle masal, toba. Dürjahan ýerlilen ýöz ýakaryndan ýeşilläp tutdy. Gözi hanatyndan çykajak boldy. Dürjahan, ulil beýbül totum diýip öýde arkaýyn çaýym içmäge goýýan näler. Gaýrat etdiip ahallan, mardanam üstümize gelişip duranlar. Elimizem degip duranok. Ýöne ýerlen ummatdan çykyşlaryna aýdýan özüň soraňsyň. Siz barkaňyz başga adam gözlenirmi gyz? Siz barkaňyz başga adam gözlenirmi? Şo zatlar gelgirini, şo party kyrna ýetipmi? Siz dagy ýylyň aýagyna öterip ýörmän adam diými? Ýok, onusy ýylym oňlamaz, Hudaýam halamaz. Bolmanyna da bir zatyň başydyr bu zatlar Dürjahan. Ene görersiň, görýäňe dünýäň gapyş berişini, üstüň ýagyly nämeden bolýar şu zatlar? Namaz oradan unutýarlar. Hocany piri mollany agun tanamajak bolýarlar hawa. Dürjahan guşluklar gelişine öýlen çykyp gitdi. Begine pes baýyň baýry aýaly Aýjemalyň gapsyna keşe edip oturan aýalyň arasynda gürrüňem şu abatdy. Agyr, o ije intekler garajak däl üýdýän. 40-dan geçendiň bakmy gararmyş diýerler göli. Dip ýangyrak bäbek görüp gelen gelinleriň biri öz geňirgenjini ma'lum etdi. Adam öňüne görüşdiň. Günüňem goýjy bolsa bolar oturarmyş diýip oň gürrüňdeşi Gülsenem öýse düşünürdi. Öýdem ýekil dagy diýip Gulnazaryň gelini Güljahanam gürrüňe goşuldy. Her haýsy bir gapdalyna bir ýezik bolup ýatyrlar, top korjalýarlar. Güljahan zykr etdi. Tüweleme ikizigem ogluny ödem diýip ýene bir ýerde goşuldy. Gelinden tedi gapdalyla keşe ulla oturan Täş Sultany jan gulagyny ildi. Olam gürrüňe garaşyp gitdi. Anna bagtyň ki bolmanyny da tüweleme başaşy diýen ýaly ekildir. Ýöne ýöňküleriniň taýlar durmady. Aýarlyň gürrüňi ýüňe gidip getirip ýörün. Gulnazaryň gejesi ýene garryny oturtmady. Ol bir halty ýüňi silkip goýberdi. Ýeka anna bagtdel. Günüsem ekizden ýasa urady belli. Olan kuşmahal başyna görün ýarlydy. Uy, taýusyň gejesi tüweleme diýe görüň diýip Gülsenemiň gabynyň tereşdirdi. Görüp sürüme ýoklap ola görsün diýip ýene garry ýene de bir suwaly bat silkip işläp oturan aýalyň üstüne aly tozan edip gitdi. Bir gapdal ýeke tutup geçäniň gara-garasyny basyp oturan abadan gara üskürnüp başyny gallardy da sılgymly gözlerini ýeňsegini dik gerdip barýan ine garra tarap aýlady. O ýene de bir haltany goltugyny alyp gelenni. Agyr ýene garry başga dadyny bilen mokýan tozanyň adyrak etdip oýundan sununy ýetirdi. Aýjemalyň bir günne telim keçe gülledip üstüne şaýrym gyskanyp oturuşyny az görýärmiň. Ýene garryň gep alyp galasy gelmedi ol. Her haýsyň edi bersen edýäni işiňi heleyler. Meň şüýni edýäni alhamala diýip taýdanjyrady. Esleňe diýer gazanjyňyz şüýni diýäňiz. Oň jogabyny abadanyň Täş Sultanyňa berdi. Uy, aýdýaryň näme ene garry? Gazanjyň padanjyň diýip ýerin günne gyzarat berjek bolmadylar. Günümiz şüýni diýäs dogry ýöne. Edibarlyk, urbarlyk diýipdir. Ene garry taýdanjyrap aňarlygyna gitdi. Aýallar öň gürrüňe derrew dolunyp geldiler. Gürrüň öýüdüni oýlanma mejbur etdi diýen. Aýjemal baý bir pikiri ortaga atdy. Elbetde ikiden bir zatdan hasap tapýanlardy. Hemme adamyň kaha bolaýany ok elbetde.
Sebäpsiz çüp başı gymyldaýarmy diýip Gülsenem oň özüniň käwre gurrun tapdy. Ya demirinden ýa-da kömüründen näme ýaly. Şular ýaly gurrun bolsa batarrak ýyňury berýän. Aýalar käw gülüşdirip ýören abadan gara ýödüne bir zat diýdiresler gelýänini aňlap. Hasaby belli heleyler. Oň diýip hamr etdi. Äriň boýuny howt ýaly bolsa, ýüzünden kandamayyn diýip durdy. Etmäwelseň etmekdi. Wille çakan ýaly jübät alwet etmeli bolsa ha onu birnim itin gününe ýatarsyň. Aýallar gülüşdiler. Gülsenem hemmeden beter güldü ol. Gün yetmesini etmäň yer gaýdy. Wille çakanam çaklanragam bolsa bir erkegiň durýan ýerine durýandyr diýip gülküsiniň arasyna jogap berdi. Gep ýylgay ululukda kişilikde derler. Şu wagt ekiriň gurrun edilýär ahir diýip Güljahan gelin tutuş duyurluk yanın ýaly aşaklygyna wadar gudur etdi. Agyýda abadan diýip Aýjemal baý gözüni manyly söýüp gitdi. Agyýda abadan diýip Aýjemal baý gözüni manyly söýüp gitdi. Biriniň ýerini tutanny kim terrak bolaýjakmyka? Her kimiň özi bilmese men onu aýdy biljek diýip Aýjemal diýip abadan garaňa jogap berdi. Ýöne başga adamda bilemok göli henidem annabatdyr Jahan Sultansy da ýa, şu serdaryň şatysyna. Ýene bir ýerine şolan ýerine bolan bolsaň, ikizden gözüňe de maşylmaz. Şememede görüň belli. Ýaş gelinler gyňaşlar bilen ýüzlerini tutup güldiler. Beýleklerin gülküzi hataryň üstüne aşyp gitdi. Abadan garanyň getiren delili bilen Täş Sultan ýeňe on şokly alaşmady. Gülkü bir kiparlanyň hoň. O zatlar diňe erkekden bolmazmyş gelinler diýip izaplyk gürepdi. Malygam ekili diýeni bardyr, ýalky diýeni bardyr. Ýogsam hemmesi bir sürüň içinde däme diýsene diýip Täş Sultan ýeňe sözüni ahyratma goýmadyk ýene garry ha edip güldü. Hawada gara diýip Täş Sultan ýeňe alaşdy. Aýal halkam şeýle bormuş, käbir aýal tohum malýaly bolmaly, özüm tohum ýerlermiş. Onna anna bagtyň ejedem şeýlemi kädip Aýjemal baý gyzyklandy. Men diýjek bolýanym şo da. Anna bagtyň ejetine oğul wagt diýekenler. Ejem pahirda goýtanardy. Birem çalarak gördükle görmesini. Heleýin ýerisidi. Bir ýerde bir ýyrimçyk aýal bolsa, bu ýokçuluk gara sertibiň aýaly ýalyrekenler. O heleýi bilem görüpdik. Ady bir gudur bolansaň gara, oňa goýokçaň perwanam diýerdiler diýip abadan gara on gün tasyklady. Erim gawanmasa herken perwanly görüş tutarnyr eken. Herken diýilýänem kisar kızı baglanyp pelaket bolmaly. Erkek bile görüşmede dağlaşda ha garıştana şükürün olmayan eken. Bir peyla adıp lagatani yüzü çoluğa çağırıp bir çay yenmiş desem madurun deyip avadan garasını sürdü. Ayarlan kimse utanıp yüzünü tuttu. Kimse gülkünü saklayabilmedi. Güljahan'ın gülküde bir gedek beylek katarların üstünü yanlandı. Gülkü ahirim kiparladı. Ayarlar toğuda vuruşup tamam kete gülüştürür oturdular. Asıl hakkından şikayettir şu gara tertibin aýaly diýip oturundan bir makulladı. Ýogsam galyň petgara bara, gabadyňdan geçenle telpejigin hek gelden bolupmy? Gözüň göründen aýagyna çolaşyp ýekilsinde. Ana şu heli. Bir saý üçin ýorguna girip bulaşyp ýatjak däl eken diýip abadan gara sözüni dowam etdirdi. Bardy geldi ýolda bolaýsa goltuğumdalara gaýdy berersin eken. Şu anna wagt 4 aýallygon 3 erkek dogun bolmaly. Ýalkysy bir anna wagt bir Recep diýip bir erkek dogunu bardyr, ana şodur. Galany tavrym bir ýekil taýdyr. Şeý diýsen öyle diýip Gülsenem gurrunguly gydykdy. Şoň ýaly bir zata badyrlap ulurum ýagşy ödi. Bimi ýejese goltuğun alyp gaýdan bolsa, bu ýyzyna ýerdem gaýtjak belli. Ýagşy diýip gumansyr darýal tügelemi gelin sirap anna wagta başatyp salam berýän aýarlaryň köpüsi suwolny bir ýem başaşa getdi diýip abadan gara ýene aýarlaryň içini gyzyklap goýberdi. Men orta entek piňine de del. Ki abadan goýaýsyn senem. Ýeriň içine girdiňler diýip Täş Sultan ýeňe ýerini salgady. Gülkü bir näme kibarlaşanyň soň Hür Cemal ýaşmaň astyndan. Asyl şu ýejaň bir aýratyn ýeri bar ýödi. Mene görümde üýşüni berýän diýip öýe duýgusyny ma'lum etdi. Öwrünişmendiňdir. Adamlygy süňküsü ýumşak ahir bolan. Anna bagtyň adamlygy tapylgysy zırla diýip abadan gara Gülsenemkin tasdiklady. Agyr bir wada diýirinjek ýalym gülü.
Ýanyna otursaň göwrümiň giňiläýe. Göwrüň dokunaýa. Bilen ok nämedenligini dip Gülsenem göwünjüňlük gurrun berdi. Çakan Sultan aýdy. O baýak ýagy dökülenne şo bolmadyk bolsa, ýüregimi diýarlym biljek kinik diýe. Eline jonluk kılıcını alıp kapıyın ağzını atan bolup bir durdu göli arkamda da var ýaly ulaydy diýe. Yüzüňe aňry geçsin şo ýagyň diýip Täş Sultan ýeňe gynançly gurlady. Çakan Sultan Pahirada bolup ýülenip boldy da. O gezek uly ýyl hakyny aldy diýip abadan gary gaşyllap demin aldy. Gyzyl baş şereý barynyň içini silkip gitdi ahyry. Agy ýetirip otursaň şo wagt anyny bagtyň özüm göwrelekinne diýip birgen girgenni. Şeýle boljak-da şekiller göwresin nekenni. Hiç görsüni. Ayarlar anyny bagtyň aňyrsyny berden goýman dörüp çykdylar. Çakan Sultanyň gulagyny şaňylatdylar. Täş Sultan ýeňe oturulman ahyrym. Her dar halka her bir ýeten ýetmez alaýmy. Çakan Sultanyň tohumlugyny näme? Anyny bagtyň gydan pis görýäňizmi? Aýu gelenler şuň anyny bagat Pahiryň gulagyny şaňlady bildiňiz. Hanynny başga gurrun tapjak boluň diýdi. Toğra diýäňiz, altyňyz etip Gülsenem oň arkasyny tutdy. Ondan Täş Sultan ýeňäniň öýüri ortaragyrak gurrun tapdy. Köp dogrup çaw köpeldip bolýan näler. Öz ýöne berenni berdim diýip bere görsin. Ha ulu diýip abadan ýeňe uludun demin aldy. Köp bullaryň köp boljak boldy ha aman jemallar. Ardy ulunky goly da tygmalylar. Haň ýaly ýere ýumşak iýberjek bolsalar, barlyga diýere atlar ýoguny biçäreleň. Enne ýer hele ýekide tüdüşjek bolup otyrlar. Öz ömrü öyle bere görsin. Garasay anyna bak şeýdip bir sellem oba gurrun boldy. Bu waka kimi gondursa, kim geňirgendirdi? Kimse görülmezçilik etse kim begenni? Anyna baktyň özüne göl bu hadisa öz gurşul täsir etdi. O ne begenni, ne gynandy? Ýok, hem begenni, hem gynandy. Maşgala täze adamyň goşulmagy, neslin, onu da erke oglanyň köpelmegi ören begenişlidir. On ýalyda begenmeýän ine bamy. Ýöne başga bir zat on begenjini içine iýinne siňdiren okdy. Ol edil ay bişeden ýaly ýyryňym sagalaryňym öňünde özüni müýüni hasaplaýady. Anyny wagt eýem äşe bolundy. Özüne täsir duýup uratdy. Bu gidek göl bäbek görmägen aýallarla gepleşenni ýüzüni tapajakla diýdi. Oğullarynyň bolsa soň-soňlaryň ýüzlerini seredip bilen okdy. Döwlet bilen Osmurada hemmetinden agar düşdi. Olaryň esli salymlap gaşkynlary köpçülik boldy. İki adam bir zady gülüşdi, özlerini gülýändirle ötdiler. Ejetiniň ýatan öýüne barmaga beýledi dursun. Bir kaýlap onuň garasyny görüp bilmediler. Olaň gözlerindäki ýygyn salamatyny anyba soň-soňlaryň syzdyrdy. Maşgala bolmanyň gadaryny Gülperi bazadan beter bilen bolmady. Anybatyň ýygyrylýanlygyndan peýdalanyp, ol sagy bolan giýjeri hiç kim sagyrmady. Sagyrym göbegini öz kesdi. Göbegine bolmak hukugyny el almagy depetini göýge ýetirdi. Onuň gögünini diňe iki saat üçin alan aklyg däli, başga bir zat götürýärdi. Ol ýakymly ýyly bir duýgudy. Oňa ul hukuk berilipdi. Annabat ony elçileriniň owa ýarlaryň ýerlerinden ýokary tutdy. Gülperini kanatlanýan ýene de bir zat bady. Onuň bir öýe aýagy düşüpdi. Ol ony maşgala agdalarynyň gözlerine görýärdi. Çakan Sultanyň öz şagalary bilen başagaýdygyndan peýdalanyp, Gülperi toýuň beýemçisi boldy. Dogry ulu toýun tek öňdedi. Hawa ol birini sylgap pişme bişirýärdi. Geleni garşylap giden atarýardy. At takmak barada maşgalada olurlun bir gurrun bady. Öňkü agty uruny ataşy repe oňa keýmir dakmaklyk teklip edipdi. Aýallar bolsa kemallyjy bolsun diýip annabatyň ýem kemal lakanlygyny habar berdiler. Ataşy repeýanyň öz ogullarının biriniň ady keýmirdi. Ol ýaşka ýok bolupdy. Soň Gosmuratdan ulusyna da şo ady dakypdylar. Olam o ýylky gary hastalykdan gidipdi. Galyn ady dakyp durmany aňsat görmeselerem, aýratyn hormaty eýe bolunmagy, üstesine de gaýynyň göwüni şünçü edip şol atda gaýmagy annabat göwünti däldi. Emma şagary ekiji bolunmagy üçin at takmak meselesi öz-özünden çödürli duruverdi. Oglanjyklaryň biriniň adyny Ýusup, beýleksiniň adyny Ahmet takdylar. Ýaga gaýdyp apala-tapala oglandan soň bulaň maşgalasynda ýene de bir täzirlik boldy. Döwlet dagy enele boldular. Odurum başboş Gülperi, ýödüniň ataşyra barmagy meýilsiz däldigini bildirdi.
Bu sakaşenni öýlenme kakda gurrun edilse belli burada diýmeýän ataşyr epede ey görmüş. Muňa göňüne de oturuverdi. Aýaly gedek gelinne de öýl gara söýmezligini diýen ataşyr epeýäniň Gülperiniň girisine apaňsat düşüp oturuverişine uly ilem gelinlerim hayran galdylar. Gülüşip keledinler. Dogrusu Gülperi ören away toş aýaly. Gelin mutluma gelin aýalym köpü, ola hele dagam däleken edil gelin ýalyse erkekler ataşyr aýal tanaýaly diýişdiler. Ataşyryň gyrna galyp oturuvermegen geňdänler, kemsitmek isteýänler mad bolmady. Obanyň gıýbatsırak aýallarynyň kimisi, olaga şuňa beýle käsir edip durmaýar eken. Alzak bolsa ýegim tapsa tapar diýse, arasyny kapitalyna bir atlykda hele ýotyrlar. Goşmada biriktirilýän bolsa ýok diýmedi diýenlerim tapdyrdy. Beýgul ýaly dili ýeňil öz pikirini gizlejek bolup durmady. Galan heleýiň telim ýyllap elinden gelmediğini Gülperi gyrnak hel salimde oňorda oturuverdi. Bela ýaly ekenip oğul sabra diýmekden gaýtmady. Atlandyryp has ýyzymlady beren soňlar ýüz dagdylar diýen bolsa Gaturiýanyň daşa çykyrmajak bolup oğul sabryjy. Agyr biz oň ýaly iş oňorja bolup ýürünýärler diýip ýeň astyndan garasynja gady bilen jogap berýärdi. Ýöne oňa derep Gülperi gulagyny degdi. Olar ýalyň alpetinden alardy. Dilagy ýok diýip aşak benne agar berberji bolmaň. Ataşyr aljak bolsa owaňyň dulagyt däleken belli. Galan hele her haýsyň göwnünden habar bermedi ýa-di. Dili şalpan heleler öz şaklaryny derä utana gurdular. Dillim bolsa degmedigi degip ýören bimamly hele ulman soň anna wagtyň gaýyny bilen meýaşy bişişdi. Alyp ýolup barýan ella ýakly Gülperi adalga anna wagtyň maňlynyň diýerdi. Üý işini paýlaşyp ýüküni ýeňletdi. Hemmesinden beteri Ataşyryň keşgini üstünden togdy. Aslaha şondan soň Ataşyr epeýäniň ýylyň üstünden aýagym birneme ýyglandy. Öýde şol boldy. O wagtda gurrun edenlerine Gülperi öýden bir ýaňa butnap bir görsün diýip gülüşdirdi. Galmagal gıykılık ýalyşypdy. Adamlar işli iş öyle meşgulanyp urdular. Kim ekini bile boldy, kim malyň üstüne gitdi. Şo barmana ýa çykdy. Owa maýlady. Faragyň bahar biçak ajaýyp meýdan gök parça bolýar. Düzlükler, baýarlar, dağlar ýaşyl begret giyinen gelini dönýärler. Arlaryň sürenkli gülälek meýdany hatam gelişine getirýär. On çoklu berent bolmadyk dağlaryň üstünden pisse tokoýluklar tereňläp görünýär. Tozansyz asmanyň mawy reňki göwüni göterýär. Öýür meýdanlaryny ogluk gudularyň sesi ýaňlanýar. Kemişe ýylyň şu wagtlary faragatlylar ýazyga çykýardylar. Adatdaky ýaly bilim her kim ýeňilrek goşgolundan alyp ýazyga göçüp gitdi. O bunu soluryp galdy. Sagalar ýaş bolan soň anna wagt büýül ýazyga gidip bilmedi. Zahan Sultanyň ýagdaý şeýleri etdi. Ýada döwletdir ýaşany. Oğul sabrejedir ajeran alyp Gülperiýine gitdi. Boyun tagmak, ýanyk ýaymak ýalydatlary bolsa Gülperi inni görmeliler eken. Ataşyr bilen Gosmuradyň bir aýagy obada bolsa, bir aýagy ýadlar tarapdady. Serdar obada galypdy. Ýöne göre ertir akşam öýünden örüp ulak wagtlap obada karar tapyp oturjak Serdarmydy. Soňky wagtlarda onuň öýde bolýan wagtyndan bolmaýan mahal köpeli urady. Orasanyny topolun köşüşenden soň ilerden gaýradan gelýän del ýurtly kergenleriň sany känelipdi. Täzeler esli salymlap ot gummasan öňkü gatnaw ýollaryny gatyryp başlapdylar. Taragatda olar köpülen ýa urad ýagryňkydy, ýa Serdaryňkydy, ýa gowşudyňkydy, ýa täs göýüňkydy düşlerdiler. Hiýi goly bu horaly maşatly, hyratly täzeler üçin türkmen şöller ýoluň iň hatarly ýeridi. Ha, dogrusy. Diňe türkmen şöllerem däl. Öýüňden çykyp tä barjak ýerine ýetýänçäň türkmen howpy hemişe başyndady. Barap maşadyň eteklerinden barýa kaňam. Gaptaryňdaky dereden bir topok atly türkmen okturylyp çykaýady. Amy derýanyň boýlaryndaky jeňelliklerde duýman nurkan peýda bolaýady. Paçal döwletlerde degişli ýerine pazyň töläp, eliňe hatyň alan soň adam ogulunyň saňa ýüzüň üstünde burnuň madime het edip biljek many ýok. Türkmenlerde göre başga ýagdaý. Doğuştan her bir ata çykanyna paş tölemeli. Tölemeseň gaňyrwalýarlar. Garşylyk görkezden ýa kellen kakylýady. Ýa-da eliňe gannal salynyp benni edilýärdi. Ondan tiz wagtdan benni wadaryny peýda bolup, haryda ýa-da pul gurulýardy. Ardyň kime ýetirjek?
Üç tarapyňdaky ýöllerini İslamyň arkadaýyny taplap, dünýä sığman oturan hökümdarlaryň bir aradary adalaty, asuduly saklamak däldi. Ana onuň bularyň öýüdüni ýykylaýmakdan başga ala çygaran okdy. Eger edermen rägiň saýatyny saýlap bilseň bulu, ondan keyin tarkanyň. Töwdügärler getirýän ine şu ýagdaýdy. Toýuň sesleri köşeşip olaryň ýerine kergun jaňlarynyň sesi eýlenden soň, aly downy gonaklaryň, keçi telpekli gonaklaryň gelim gidem görüldi. Kergunlar dürli haritlerden ýüklenendi. Goraryn üçin keditli narhy bolmady, olar peşkeş diýip estidady goýup gidýärdiler. Serdar atlylar bilen kergunlary kä ilerligine, kä gaýralygyny urudýardy. Her günü 10 günden 2 hepdeden bäri durup gelmedi. Mine şoň ýaly saparlaryň birine Serdar gidenden bir hepdeden soň Tarhan ýegen at çapyp oba geldi. Ol aýylgans ýakymda habar getirdi. Döwlet bilen äşän tapamdyk. Gözlük ýere gedildi, emma derek ýok. Oslowsa azy habar anna wagty ýyllar burun ýar etdi. Entetdi. Ol zöw ýeriniň galdy. Onun käze ýar bolan gözleri aga zynjyrlynyň dälden wagtyna kyn ýadyna saldy. Ýerinden turuşy adam ol öýdün lampa ýere goýberdi. Döwlet bilen äşe tapdyrnak. Ol azy habaryň darbasyna beýni şel bolan ýaly saňsyň gedip bir wada hiç sada akylyna durlap bilmedi. Geplemäge agyrysmady. Usul bolan dodoklary kemiş etdi. We ordan "Way, binähil habar boldy" diýip Tarhan ýegene ýüzlendi. Günertan goşa gelmän soňlar gözlegine çykdyk daýdy. Ikinnini sen gözläp tapmadyk. Ondan geçtirenip bärdini ýeňdin. Ähli adam gözleginedir şu wagtam. Berk taparlar. Her neçe bolsa geçtirenip gaýdy berdim. Tarhan ýegeniň soňky jümleleri anna wagty bir näme öýüne getirejek ýaletdi. Emma ol ýynjylar ýaly. Renkini ağdırıp yine de yerinden turdu. Vahçan yegen. Bir belaýy näge hanada uçmadyk gördiler. Olar eýirlerden durulmazmydylar. Şonu şu gözdew bilen bir ýerden çykmadymydylar. Bakýan mallar nere demiş. Mallary uly dağın etegine dağap ýörün ekenip, Tarhan yegen gowşakda jogap berdi. Wah görýäm ahyry. Wah bedilip ýörlen zatlaň bir ýerden dömüp çykjakdygyny süňümsiz ýadyly. Öýde şagyrdan başga hiç kim ýokdy. Ýetik hakda habaryň manysyna bir wada düşünmedik şagylar, gözlerini möýlerdip ejelerini gapyda duran Tarhan ýegene teredýärdiler. Ýüzüne ak bir ýar edip Jahan Sultan geldi. Ol anna wagty gögünlük berjeginem, onuň hary etjegini bilmedi. Gyňasynyň uzy bilen gözüni tüpürdi aşağı çökäýdi. Haskat edip duran anna wagtyň diýen dady şu boldy. Ýegen, sen derrew atasy bile gosmuratda. Nirede de bolsa tap, gaýrat et. Bu ordaydı. Her ýerde bolsaram taparyn. Azy habar aýtmagy ýaýdanyp gelýän Tarhan ýegendäki labyryň bir bölegini taşlan ýaly, haşlap demerli. Nepesine az kim dürsedi. Ol haýr etmän daýdasynyň gümüşini ýerine ýetirmek üçin haýdady. Tarhan ýegeni urudan gün annagy kanat edip oturup bilmedi. Ele urady. Jany durman şagalary annagy tapşyryp, öýdem ogludyr gaýynyň gözlegine çykdy. Gaýtarmy şaty. Yer gaýsynyň başyndan bir janly öýdüň ýetişi görü. Öýdüň skuranyň anna wagty ýöňü bilen gabat gelen bibi ulejek boldy. Derdini paýlaşmak isleýän anna wagt oňa derrew ýagdaý ma'lum etdi. "Ahsan bibi ul, döwletim bilen äşäm tapamdyk" diýip geldilerle. Ýüregimde üzüläýdim ki diýipdim. Ataň we abaň şagyra göre, gurbany boldumlar ýetişe görsinler. Tozunjurap duran ýüri sennakay görnüşe gelen bibi ulejäniň gelişi. Eýem bir zat aňyny bildirdi boldy. Onuň ýöňküsinden gularyň aly gözleri hasatly göründi. Kellesini iki waka ýaýkalady. Kütü dodoklary guroklukdan ýaňa agras hereket etdi. Süňüm salyp oturup bilmedim. Habar tutoýun diýip çykyşymdy. Aňlaşym ýalam bolupdyr, bir alamat boldy. Turup bermeliler. Ýönürge bolmasa ýokdur. Wah hey. Men sizden ýöňürti aňladym anna wagt. Bir apat bady anna wagt. Ýöne her nişigem bolsa, bir jaý elden aýakdan çykyberme. Bir bari goşaklary çagar. Dert bererin dermandan bile bererin epdir. O gapdyryň asyrgy heykelini ýerine alyp, anna wagtyň başyny üçgede gaýlady. Nämelerdir okudy,
Sen amancı bol. Tamam gerçekler her yerde bolsa yetişerler inşallah dedi. Anna wagt ödürünni. Şeýde görüp biýgül. Tadagat olluklarym bilen ýödüň habarlaşy görü. Anna wagt ýol nurudy. Şow gidişine de gönü Sanjyr Pelwanyň gapsyna peýda boldy. Ol barp habaryny berenden Täş Sultan ýeňe ýere berdi. Wah wah hey, binägiň şurrun boldy Anna wagt. Ýeron soň nähilirekmiş. Hey bir uş bilýän ýokmuka? Udaýjan ýödüň garaşyga da görü Anna wagt bir baryň özi badyr. Wah şeýledirler Täş Sultan. Ha o ýödüm men tek magadyma ýetemok. Eşitdim de kelleme taýak degen ýar bolaýdym. Hemmetin çintge oturmagy oturmam bolmady, takatym ýetmedi. Any hadi ele urap ýörüşüm diýip Anna wagt ýa-da jogap berdi. Täş Sultan ýeňe Anna wagta göwnük berdi. On tamam daş ýeriň habardyr Anna wagt. Bize howzura düşürme. Ýüregiň bir näme giňirek tut. Galy berse de ýyrçylikdir gören bilen bolar inşallah. O sarskanam tapdyr, tapanlarlarym. Soňol adam söýlendi. Aýu atasy eşitdiýämiň. Osmuradyň atasyny tapdy derre uğruna çykyň. O baň ähli erkegini ýygnaň bejidirek. Beýlerekdi. Piýiliniň güýün çekişläp oturan Sanjyr Pelwan. İşini goýup aýarlyň gürrüňi diňläpdi. Täş Sultan ýeňe sözüni uturup durmaka boldy. Ataşyr gaýraky göýekliň hataryna sen aýdyýan. Gara oçun ýanyny bolsa gerek. Anna wagt gelin sen biýjay alyňasamy. Asal derre uğruna çykarsam tapardam diýdi. Aýagynyň aşagyna ot basyran ýar bolup gaýraryň urdy. Wah wah wah. Gözil boldymy. Nägen boldy? Täş Sultan ýeňe owada galan ogly Hazımrada buyruk berdi. Asyň atlaryny Gosmuratda. Özüňem nirä isleri şulary bol, eşitdiýämiň. Hazımrat ejetini iki epletmedi. Borejy hökman. Otur diýilende gulak asmana Anna wagt aňyrlygyny urdy. Onuň şu wagt dururlygy ýokdy. Ýüregi howlap agdyndan çykyp barýady. Todun turdup barýan Anna wagt öz gidişini entegem hayal görýärdi. Gaňat gerip bütün obanyň üstüne derre aýlansam, ýeri ýörüsem, derdim paýlaşdym. Ýitirenden güldügini çyksam diýýärdi. Anna wagtyň habaryny eşitden abadan gara. Wah wah hey diýip ýakasyny tutdy. Eşek ataly inne uruşda kär edibilmän adam uğurluğuna yatıpmy. Şolardyr Anna wagt. Başga hiç zat däldir. Jigeriňden bagyryňdan tutuşuny görýämiň wah hey. Ýüregiň giňirä tutgyna Anna wagt başlarynyň dikkeri bor. Şeýle bolup görsin dogan herine. Bolut mergen Anna wagtyň habaryny eşitden madyň atlan niradireňdi. Agyz gözliliğiň bir bela bar. Galyň heleýin göri edil paltaý aly, dogaty moraly görgün. Ete galty ýeň ýedi bolup barýan Anna wagt, garaň gatlyş berenne, hataryň ýuňun tirip barýan Dürjahana duşdy. Anna wagtyň keşbini. Bolup barşyny gören Dürjahan, näme şündür bir bada oýturuklady. Özüň tananlygyna görýeten soň bolsa salam berdi. Aman Dürjahan nep Anna wagt salam aldy. Onuň sesi müýünli çykdy. Wah garan kiňsinne şallaklap ýörmesine näme diýendir. Daşymdan görün. O dowmuzumuz bilen garnazymyzdan direk ýok diýip şöýlen atly ýerden äçip. Eri urap ýörüşüm soň şüýnür Dürjahan. Hi diýip Dürjahan işini çekdi. Eştem dogumda dünýäden bir habar wah wah wah. Agyr ötürek eşden bolaýma hiç zat bolan nälerler. Wah näme bilen gelip aýdan targan ýegen. Şeý diýsene. Şeýle bolaým bolamy. Onu da ikizigen diýsene. Ýeri senkiden başgankyn görmedilemmi? Sen ýöne goýaýgyn. Dürjahan sırly bir zat aýtjak ýaly. Ha, ýakynrak düşdi. Agyr ýanlarynaky şo gaýnenimidi? Ha, o gaýnymym ogur sawram şo ýerde. Agyr näme kyryn bilen ýumruk ýaly çağalar düýün kugun tor basanyp getirilen gyrnaň ýerine berip goýberberdiň. Özüm bir alsagyz, ýürün şeýle ýylamadymyş. Ýanlarynaky şo gaýnynyň midir diýenden. Eheňine aňan Anna wagty Dürjahanyň gürrüňi ýakmady. Bu gürrüň hasam ýüregini bulady. Şu hakda boljak gowru gaýy getdi. Gözüň öle görmän adam günörtlemek güne bor Dürjahan. Aýra ýüregi badyr üçükdir. Anna wagtyň janyna ýere manyna aňan Dürjahan
Uğurluň soňa goýan ýaletdi derre başga tarapdan tutdy. Agy Serdar bir owudamy. İçinden Serdar bolsa men şeýdip görmejegim bilýänler soň o diýdi. Anny baksır duýdurmajak boldy. Serdaram öýüne gonokdur. Dürjahan aýratyn jan koýarlyk görkezdi. Agy anny bagat aladasyny ýyraganmagyn. Etmedi adamlar. Her kim peýdasy bolmadyk ýerine sırtyny açyrýanlar. Ýöne her kimin Hudaýa şükür, öz günüň ödünün ötüp duranlygynyň belli bagasy ýokdur. Ana görersiň şuun kun uraz ýaglysyndan peýda ýokdur, beýlekisinden. Sırtlar dogry bolany sen ylgap bermermiş mahal. Hawoda adama bir gün iki gün gerek derler. Başardygyňdan birek süýüt bermeler bu dünýäde diýip anny wagt ýolunda dowam etdirdi. O işine ters ögürlüp görüşüne anny wagt Gülsenemlerden çykdy. Anny wagtyň habary Gülseneme durun ýerine doňdurdy. Ol hitti. Baňlatma onuň kedinden näle? Goýa Petrap turan gözlerinden çykan ýaly boldy. Soňra ol çödülen doň ýaly bolup goşa boldy. Elenki bir ýere bolup gitdi. Ol wah hey diýip kukuryny tutdy, aşağı oturdy. Kemşerdi. Soňra bolsa ýanyna hamsy oturan anny wagtyň eginden uzaklady. Allah batyr. Döwletiňize hiç tat bolmaz. Döwletiňiz alyp çykar inşallah. Gülsenem turup anny wagta çaly berdi. Çaly çendoň anny wagt agyz gödündürdi. Aýalym bolsam edil öýüňiz bilen dik durşorun. Döwletiňize. Eger atlanmalym bolsa taýýardyr. Her ýerde bolsa tap getirdi inşallah. Taňry ýalkasyn gelinjan. Döwletiňize siz öýüňiz otursaňyz bolmaýarmy? Maňa durup ýok gelinjan nene oturýyn. Yine de bir kovurt şalyşyp anny wagt ýygyna gaýtdy. Howa garankyradysa, ýeki garlygysa oň howaly tartýardy. Çagyrtdan beýnine beken her hili ýagdaýy öýüň taýyn taklamaly düşünje. Anny wagtyň hemişelik kemrasy. Takdiryň öňünde adamyň ejilligi, kaýyl bolmakdan başga alas ýokdur hatdaky ynanjy o wefally. Emma weli kaýyl bolaýmak kynny. Prezidentleriň ikisinem gözüňe getirip, takdiryň olaryň başyna salan oýunlaryny hyýalyna biýitýär janynýardy. Olar näme bolduka? Ýylan ýutdumka? Gaplan atdymka? Gulakçylaryň garakçylaryň eline düşäýlermiki? Aýaklaryna diken gurmagyna dödülmejek şagalar gör nähil agar hupotlary ýutmaly bolurlarka? Anny wagt olaň ak ýuha bolan ýüzlerini, anasyndan çykaýyna gelen gözlerini görýän, ýürek ýargyn şerkin teslerini eşitýän ýaly boldy. Ol, "Wah, men özüm şu wagtlar şu ýerde bolsamdym, ulary bagryma basyp bir köşetsemdim. Şol ýyrtyjynyň, şu ýuwdarhanyň agzyna özüm lukma bolsamdym" diýip pikir etdi. Alaýtady. Döwlet hakdaky pikir oň ýüregine mınçaýady. Perdendiň gerbedi ýok. Ýöne anny wagt üçin şagalan ählidi bir ýaňa, döwletem bir ýaňady. Onu hiç kim bilen deňeşdirmek mümkin näli. Anny wagtyň gögünni ol aýratyn dören bir şagy. Şunuň ýaly ahwaly turunny, onuň kalbyna hasam agyr degijigi belli. Onuň diňe bir öýüz gaýgasam derler. Şu ýagdaýlaryň gezetine biýsek agyr düşükli hakda galada oň ýüregini paralaýanlar. Ol ýaşydan 100 köp azap çekýändir. Ene şu pikirler anny wagtyň ýüregini hasam edýärdi. Beýňiziň uju öl suwulan anny wagt öýe goleleşenni Gülsenem ýygyny ýetdi. O adamlar üýşi urapdyrlar. Ataşyr epedi. Osmur adam gelineken. Abdurrahman nagam şo ýerde dedi. Abadanlar Tiýaş Sultan ýeňede geldi. Olar ýagdaýyny ýaşlap ýatmagy, goşut bilen terdaryň bolsa owada ýok bolmagy adamlyň lapyny keçetýärdi. Her näşlur ýaly wagtda peýdalar degmez diýip kendilerini medek zamana käýnýärdi. Hawa. Terdaryň bu horal söwdügärler bilen daklaşyp şo gidişidi. Goşut bolsa aýtmaklaryna ular soňky wagtlarda meýil edip bagşa etdirip, uly berge batyp durdy. Ýylyň utanjyny ahallak garnaşlary gönübeglere gidilmiş. Şo ýerde eski wagtdan beri ýatanmış. Goşu daha fukara girrikligini edip belgili bolup baranlygyny aýtmagy namydyr. Görmekden hem aýlap ýyllap ýatsaňam mehmanyň habaryny almasy bolmaz diýip Ataşyrdyr zaman agadagy
ölçerip yok geldiler. Tezden bir toprak atlyny ýerine türkäp täş gök geldi. Ol şeýle ýagdaýyn diňe bolardy däl. Başga bolardy da bolanyny habar berdi. Çaky şu gün täş gögüň üstü sapar üstüne sapar bolaýan bolmagy şemeli. Hemme şum habar bilen baranlar. Bu zatlaryň hemmesini hem İran häkimetleriň ýeşili barada saklama ýöredildi. Şunun başga hir bolup bilmejegini adamlarla ýadylar. Soňky ýejelerde şolaryň atlylaryna duşan adamlar bolupdyr. Türkmen geýimlen murdur, gören adamlar olary aňlatdyrlar. Bulygy çekmedik maslahatdan soň ýygynanan atly bilen gözdegi kowga gitmek hakda karara gelindi. Tezden üýüşip duran toppak atly ýüzüni garanka alyp batky tarap eňdi. Işten soň öýüne gaýdyp barýan Gülsenem bibi ulejeleň duşanyny geçip barýaka, Dürjahanyň sesini eşitip bir ýerdin tarly. Aýu bibejeti Hudaýa elbetde ýönülge diýen näller? Bolmanna şeýdip başyny gören ýaly ikisini iki ýerden edişip şonu aýdýanlar Dürjahan kana hadi gidene Allah gözgör ködürün diýendir gozullan hawa. Agydo gara gyrnagam iki gatmışlygy Dürjahan kikir gürlü. Oňa näme diýerdiň? Ýan kaýdanyň başyny görýändir. Elelin gürrüňi Gülsenem'in ağzına zägatyryn ýaletdi. Olalym agyryp durun ýüregi ýiti agdy. Soğulup iki geleň peti urdan beresi geldi. Onu ýansa Abdurrahmanyň gelini bir paşaň sezeşdirdi. "Wei buluň aýdýanygy başyny görüp näme edipdirler? Kanagatlar gidip näme denmişler? Ýeriň agdyny kakıpmydyrlar? Beýdimen ahyr Hudaý beripdir. Ýenesi, ugul maralyň ejedi. Kidiň ýaly keýwana ýarlaryň agdyna gelişik zat däldir." Bir paşanyň ýaşmagy syrmagy mejbur bolmagy. Juda janyna batman üçünmi? Gülseneme äşgerdi. Ol ödýandan bir paşan boldy. Gıybasçylar iki ýerden onuň daşyna geçdiler. "Wei gelin, ýaşmagyň ýedinmi? Utanyň okmy, ýörüň okmy? Toba. Agyt bir paşa, biri olaryň arkasyna aldyňlagy, jan köýürdiňi bilmänler. Bir paşa haýkmady. Oğurluq siz edersiniz. Utanmalı men bolmalmışymmy? Toba. Näme? Oğurluq? Gıybet keşin gadanyny ot bolar diýendirler. Oğurlukdan beterdir. Bir paşanyň gaýtmajagyny bilen aýallar gürrüňiniň ululaýmagyndan çekinler öýdýän. Tizden pysardylar. Ýüregi biraz ýerine giren Gülsenem ýoluny urady. Güppasy Ataşyr epeleriň ýarlaýan ýeri batky tarapda. Bir gapdaly gömbeýlik, gapdaly baýarlyk pynhan diýen guýdudy. Şutaý mal bakmak üçin eren amatlydy. Mallar şortura berse gumak kow. Ýuwunrak otky ýen rüstem baýra daga tarap sür. Şöleň oty sar samany öwrün mahalam. Bu baýarlarda malyňa solugrak goý oty ýerip bilersiň. Ilerrak belendirek ýerlere gitmek çekinmeden. Has goýgrak ot dönem hezetlemek bolýardy. Gum otuny, şähra otuny, dağ otuny garaşdyryp ýemek malyň iştiýatyna çyýady. Dağ otunyň bereketliligi, gerişleriniň Gudaý taraplarynda ennamy şeýgili otlaryň uzak saklanmagy, beriň ýarlaýçylaryna gumdakylardan 2 ay artyk ýarlamagy mümkinçilik berýärdi. Döwlet ýarlagy gitmäni başda ýokuşrak gördü. Mollanypediň başlan okugyny özi ilerden gelen soň Abdurrahman dowam etdirip urapdy. Emma baýaky Sultan Muradyň ýürüýüşini okuň arat kesilipdi. Sultan Murad gaýdan soň mektep ýene-de janlandy. Mahlas soňky ýylyň içinde döwlet köp zat ýöwründi. Munyň sebäbi bolsa, bilmekligi bolan şugasyň soňky wagtlarda aýratyn artanlygyny. Dogrusy bileti gelýärjiligiň ýan bermez islege öwrülenýärdi. Döwletiň öwrülen zatlaryň bir kitap hetçitlemekden ibaret däldi. Onu mollalaryň, ýaşullaryň gürrüňi köp gyklandyrýardy. Ol gürrüň diýip edil aralyp ýatyrdy. Abdurrahman ilerden gelen toňa ol asla oň ýanyny aýrylmady. Olunun taryhy-da, jografiýany, edebiýaty, dili hem öwrünýärdi. Eýranyň görbeşden datlary barada edýän hikayetlary döwleti aýratyn gyklandyrýardy. Ene innem ýaşykdy. Ulyň ýarlagy gitmek bilen mektep ýapyldy. Döwletim ýarlagy gitmeli boldy. Emma ýaly giren soň döwlet tizden bir-birini öwrenişdi. Meýdan diýsen owadan ýödüne çekijidi, sırlady. Tere-dere gydyklanara pikir ýörediri öwrenir zat kenni. Döwlet şöyle geleli bäri buly bakýardy.
Mal bakıp görmek onun hügüt ediyen dağdan biridi. Öz başına mal bakmak. Malların islen yerine ekediyasin. İslen tarafına ağdaryasin. İslen otunun idiriyasin. İslen vaatın idinak baydiyasin. Olar yatırasın gelin mahal yatır turdasın gelin vaat turdu. Malın garın noysu hengem keypin köp. Yerine verilen son bir bölük malın garnını olsa her adam doyursa olur. Ol malı yon ovadı da bakıp görüptü. Çöllü de bakıveler. Ondan adamlarım senden minnettar olurlar. Sana ulu adamlara seyredişleri yar seyrederler. Çünkü sen ulu adamların ediyen işini başarıyasın. Belki sen ulun kâbirinin kovun başararsın. Neyem için başarıp bulmazmış? Hago, ana ondan öye gelip nakarını yendi de işten has asık oluyor. Ondan meydanı öye baştak çıkmak. Onunla da bir giden melamatı boynun alıp çıkmak bir oyuncak zat değil. Bunun öyle adamın etini katal diyen, onu has erkeksi diyen dat. Bir çöllürdü. Bu dağlarda gediversen, taparan aydışı yali, yüreğin şo giyinçlikler dek giyineceği, şo berentlikler dek kovalı bulacağısın. Umuman, meydana çıkmaklık erkek adam şuyun deri urdadı. İlki meyilinin barlığını bildiren mahali, ona sopansılığı vermediler. Onun tan enesine hak çok edip başladı. Onun tagalla etme göre onu ahirim kudu sopan ettiler. Ol meydan bilen doğrudan öğrenişti. Angarsı verdi görünmez düyüpsüz giyinişlik, duman toğusarlı zülgölör, yekelik soroluk inni onsuzsunu basmayadı. Ödün meydanına arkayın erkin alıp barayadı. O ödünün ilk hünlöründeki borusuna görüp, bir pervaylığı gelensizliğen taktı. Has udoklara, has sarlı yerlere gitmeyeni çıkardı. Son hünlörde onu yeni bir sürüyün koştular. Udu bakyan uğrunların bir tırkı olaptı. Umumman son hünlörde kedelçilik köpölüptü. Öy başına bir ikidine koştu. Güzcü ağır yatırdı. Şamrat hal üstünödü. Yokor tarafta koyunun, kuyudan üç adamın dağı meydini ova uğradınmışlar deyip kurun ediyediler. Kuydaki yaşlılar şu tarafa pata gidiyem geliptiler. Kömöksü gerekte elip ayağını diyelimlerin aramazdan yaşayanım goğutlayın devletin yanına uçtular. Utunat hiç yoktun onu düşünürdüler. Devletin halini kaygıran Gülperi'ne de, oğlun utulyança daşa gitmede, ciğin bilencik tügürüklerde bakıverdiydi. Ulu sürüyünü bakmak, gel ayetmek, doğrudanım ağırraktı. Sonun suyunum, ay beyaşiç gün bile vakayınla deyip devlet yaşanı yanmalı. Malı has taşrağı sürüp görmek yali, devlette ünrekten mervadı. Beyarin otu uğraptır, gel göğe ottun, dağdın rayınla deyip, ol şu gün öğdiyanın karar etti. Nazarını ileriki gerişe taraf dikti. Yönem, katı daşı gitmeyen deyimen mi deyip eşe devlete yatlattı. Zaga yere varanda ne em oluyor? İlki vadı hüngür eden eşe de tezden devletin tesirine düştü. Enesinin sargan dağıtlarım onun yadından çıktı. Gıyıvdı, o beyik bayırın yanına yetsega otken mi kadiyen? Yüderli uçuk yeterli, kaydı verilip, ilerik yerini sargadı. Yeneme aitmaz mı? Aitman. Ola şo diyen bilintliklerine yettiler. Hova katısıdı. Ulu kuşluğu alan gün manglayını, çekkani, dağı edil deşip barayadı. Emma beyik girişin kuluğu tarafı uri salkın ekeni. Otu olsa madal ekeni. Bir hepti 10 gün meri uğur samının başlıgat görmedik. Ovanın alkımındaki sığır sıkan meydanına hünkürep, sürü ağzını otu öğren iştemenlik kuluyadı. Depes sarılın, aşağı göğük gümşok otu dolavalıyadı. Mal yali meherlat duar mı? Toklu çıkıp uğran, kuyruğu irek yali mallardan kuyruğun ayrasın gelin oktu. Garış boylu otu kirt edip, yoluşlarına oğunucuk hatıra deyişleri bilen, salamını vermeyen onu uğradışlarına sin etmek kadıkladı. Gönlü olmadı tokkulların ennami, gözün önüne suğulanıp barayan yallı. Devletin mal zanlarını hüvet edip oturun, eşe, sen ululan sonra koyun çıpan olacak mı deyip onun toğradı. Devlet bir vada neyme cevap vereceğini bilmedi. Bu hakta ol heniydi senin fikir edip görmeyenli. Doğrudanım, ululan sonra neyme işlemeli olur ka? Sopansılık etmeli olum ka? Asla şonun başka iş ver var mı? Sopansılık elbet kârem değil. Yönümü daima sopan bulmaklığı ol kail var mı ka? Şu sonuna koydu onu amaklı fikirinmeye mecbur etti. Neyme şunlar, hem işe sopan olmaklığı onun kail bolat yerini oktu. Neyme şunlar o kâr göğününe dar, gerimsiz görünüyordu. Arzular oldu, diyen kârine ahire.
Gara uşağanyň bir gezek sinedip soňundan ha serdaryň dowmasy. Gözüňde essem kän işi ýaly, oň hyýalynda köp zatlar bardy. O Molla Abdurrahman ýaly, Molla Nipek ýaly bilimli, dünýäniň hemme ýerine göz ýetip duran adam bolmak isleýärdi. Egerde adam dünýäden bihabar bolsa, garankylykda galsa nähil ýürek gaskanyş, nähil aýlygynç boljak. Ýok, oň tümlük padşahlygyny ýaşaty gelenok. Parlap asmany galasy gelýär. Ýagty jahanna ganat kakasy, onuň hemme ýerini göreti, oňa düşünet gelýär. Öz şahsiýetini, öz jemgyýetini, öz gutugy beýnisi bilen tapasy, onu tanasy gelýär. Onuň arzuwlary, hyýallary, ýetsem-pessemlerken, ol şol arzuwlara ýetmek üçin jan eder. Şeýitmän ýaşap bilmez. Şonuň üçin bolda bütün ömrüni 5 tane goýun bilen baglap bilmese gerek. Ýok, ol ganatlanmaly. Oňa gerim gerek. Wah, oňa düşündirdiler. Dağlaryň tepesinden nazaryn dikip oturan döwlet uludan demin aldy. Ýok. Men ýurt gedesim gelýär. Kärnatlary bilesim gelýär, düşündiňmi? Ol haşyllady. Aýtsak gulan zatlaryň dolu aýdy bilmänligine ýaşa düşündimmi ki? Bu zatlary aýdaýmak kyn nahyry. Ýok, aýtmakdan emmeter, düşünýäni duşmak şetin. Wah, oňa düşündirdiler. Döwletiň pikirini ýaşan kesip öldü. Inni gaýdaýylla ýolumdaşdyr. Dogrudan ýol ýakynlänli. Garnany göjek ýareden gudular dars bolup ýöküşip ýördiler. Gaýuş gaýtaryp ýatanlarym mady. Döwlet nämedir bir zat diýmek isledi. Emma diýmäge ýetişmedi. Dağ tarapdan çykan güpürdi onu örgökden getirdi. İkidem tozun turdup deriden okturup çykan bir toppak atla ankarlyp galdylar. Birdenem tarty ýerlerden galdylar. Näme murunny hakyna habarlaşmaga bulur ýetişmediler. Sürüýüniň içi bilen dabyrap, haýysyny baskylap, haýysyny kaktyryp gaýdan atdylar. Tügüli ýal bolup eýen bulun alkymyna peýda bolupdylar. Toýuna kesişkandan döwletiň deputaty üýşipdi, haýaty öçüpdi. Nähilim orada ýaşanyň çirkin tezi onu ýözüne getirdi. Aza känni etini gataltdy. Ol sanrap duran jigitini guzoklady, hatda korkma diýmäge özüne gaýrat tapdy. Onyan çada kapylap uran tozun agyry burnuny doldurdy. Gözüni gapdy. Ol tozunyň arasynda adamlaryň gyňyr keşbini taýgardy. Birdenem çirkin tezi bilen gaýgardy. Belkem ol sen men ýok üstüne dökülen atlylardan size näme gerek? Bilen ne işiňiz bar diýip sorajak bolandyr. Belki bu onun garşylyk görkezjek bolup eden fiýrançygydyr. Onyan çada mehriwli tutan goşa gol onu ýaşadan ýeňillik kulaýyrdy. Ol ýowuz haşyllaşdy. Biriniň ılgysyz ýüzi onun gözleriniň öňünde peýda boldy. Derin ağzı ýyry, burnuny gaplap urdy. Birden üstüne bir zat büreldi, hemme zat gapgaranky boldy. Soňra bolsa ol hopup başlady. Daşdy görek, aly galmagaldy. Gyýkylyň arasy bilen oňa düşünüksüzlerim eşdilýärdi. Nähilim murda onun belli bir aňşyryp bilýän zady ýokdy. Diňe çaltyrak diýilýänini düşünýärdi. Ýala ýagy daňylyk bolmasaym, ol özüniň gymyllygy galyndygyny, daşdy göregünni bir gataňsy zadyň bardygyny aňlady. Onu ýellep gördü. Ýalňyşmaýan bolsa, o şu boldy. Ol hopuýady, yssylaýady, derleýärdi. Birdenem onu ýokary götürdüler. Bir gataňsy zadyň üstüne keseline goýdular. Ol iki waka silkelenmäge başlady. Tizden bolsa güpürdi bar zadyň üstüne bassy. At üstünde oňoýsuz ýagdaý bir wada oňa başga zat hakyna pikirlenmäge maý bermedi. Halk yssylyk demekmek. Atlylar ýeňi otýarlar. Olaryň gara gaýgyry döwletiň horlugyny däl. Olar saky bizay howrukmaz. Bar maksatlary saltyrak şu etrapdan garan taýlamak. Döwletiň başga ödaýlaryny. Ýennäme ogum boldy. Şeýri de bir agyry, şeýri de bir düşünüksizlik, şeýri de bir güzaplyk gormy. Dogrusy beýle jebir ol kenedi seni görmänni. Binähil bolup beýle bolaydy. Bular kim? Bizden bulara näme gerek? Belli zat bular Eýran Almançylardyr. Almançylaryň kesbi kär gowy taýlamak, adam ogurlamakdyr da. Döwlet olary näme biletmänmi? Bular arada owularyň dökülip, ýeli gıran edip gitmedilermi näme? Atadır Goşmurat dagynyň arak gidip gelişine näme diýersiň? Şo getirilen ýetýärler. Şolaryň içinde inni aýlaryň aýarlaryň biri bolup galan dilberem şeýdip zor ile alınıp gaýdyranlar. Bu garakçylara duşan ýödüň bolma. Ah,
şu gün näme üçin beýle uzağa etdiler-ka? Hem işlikleri ýaly öýüň töweregine gezbertere bolmadymy diýsene. Onda bu wagtlar öýde bolardylar. Eneti ertirden mer sowuk ýerde batyryp goýan çiğ gaýmagyny ýöňüne goýup Ali balam diýerdi. Öýden beri ýandyryna oturup bulara gowanardy. Gadakly gurrunlar ederdi. Dağlaryň, jülgüleriň, sowuk suwly çeşmeleň tarypyny ýetirerdi. Eneýdi. Onu şo taraply ýerlere elterler. Şol taryply ýerlere giderler. Belki ol yer goýudur. Ol görmegi, fiýahyt etmäni goýur ýa-da ahyry. Ýok, onuň ýyda öýlerine gaýda gelýär. Enetini, ýejetini, ýejigilerini, kakatyny, gelnejetini oglanlary göresin gelýär. Äşen ýerdeki. Onun suwal hallarymyka. O pahirjik nähil aglanır. Ejeti diýsene. Onun häzir hiç satdan habary ýokdur. Ah, ol eşitde ýüregin nähil paralar. O bu durumlara sylap bilmez. Ýok, sylap bilmez. Döwletiň öýe gaýdaty gelýär. Şeýle bir öýe gaýdaty gelýär. Ejeti üçin diňe şonu halat etmek üçin gaýdaty gelýär. Döwletiň gününe biçak köp mahal geçen ýaly. Şeýdip ulak girip biljegini bilmejegini de akıl satan okdy. Ol sydaman gaty şuwulyň içinde erbet hereket etdi. Megerem bu onuň eň soňky çarpylşydyr. Zan howludur. Onu ýansa ol atlylaryň nämedir bir zat diýip habarlaşýanlyklaryny eşitdi. Döwleti ýöňüne kede basyp barýan adam Agay Abbas uly Muwazip başka mebede bimerat diýip birine habar atýardy. Döwlet Farsça bir neme düşünýärdi. Gülperine öýlerine peýda bolup ber bolsa, Fars şoňa hasam düşünip uratdy. Döwletiň şakelşine görä, muny alyp barýan adam birden kämundan diýinip oturuverýärmeliň diýip ýanyna akryň birini öz pikirini aýdýardy. Soňra ol aňyrdan biriniň "Aýry rasmiga. Bearema saraş lazımy. Nätene bijan eşdiň" diýdi. Döwlet ýalňyşmaýan bolsa, Abbas ul diýip ýüldüren adam sowal berene "Dogry aýdýaň. Bir de oň meýdiniň geregi ýok, öýüdi gerek" diýip jogap berdi. Tezden döwletiň depedinden ýokardy maýdaja hatyrdy peýda boldy. Birden murda howa ýagtylyp gitdi. Boglan şuwulyň agyny çözüpdiler. Şondan soň ony şuwurdan çykaryp atyň syrtyna mindirdiler. Oğlanyň jany bir nime aram tapdy. Arasy owadan demali gurady. Salkyn, tämi şemal ennam nurdy. Emma ýürekdäki hasrat göli aýyrlar ýary däldi. Ony nire alyp barýakalar. Äşen ýerdeki. Öz başyna düşen takdir onuň ýakadyndan salyp tutdymyka? Dagy nähir bolsun. Ýöne göri o näme üçin görünýär? Ol daş töweregini gorkuragadan fiýinlap başlady. 20 semet adam atlaryny öňmürgüne goýup, bularyň ýydy bilen son sayak bolup gelýärdi. Olaryň ýydy uly tozanly. Şo tozanyň aňyrda näme marly görünýärdi. Bir ýydy ýene de atly känlerde äşede şolaň sinnedir. Atlylaryň tozan basyp ýüzleri biçak alňatak görünýärdi. Olaryň sakdan aşyp ulugýanlyklary äri hareketlerinden bildirip durdy. Atlaryň guyruklarynyň astynaky ol boýy haltara birden döwletiň gözi düşdi. O näme bolýarka? O haltara gaýtam şalk gelip çap barýan atlara piýasil bermeýärmiki? Şo wagt atlaryň biriniň guyrugynyň astynaky haltasynyň sapap ýere gaçmagy hemmesini aýan etdi. Daş ýolda ýaýrap ýatan terekleri gören garakçylar ýerli ýerden gyýgyrşdylar, käýindiler. Ýöňden barýan baş tutan hasam gaty ýokdy. Garakçy atyndan düşüp terekleri berjigini goýman çöpledi-de ikilen haltana saldy. Soňra ýöňkü ýaradip haltany atyň guyrugynyň astyna baglady. At teregi ýerden gelýän kogunçyň namdar ýerdi. Teregiň täzeligi, könüligi, garakçylyň näçerek öňe geçenligini, hatda müsferim kezitleme üçin bir alamat boljakdy. Bolly. Gör bulan mekerligini. Atagam şonuň ýaly bir zatlary gurrun berýärdi diýen. Iň öňden barýan bedew atly zorlary ýerine garap "Agah, habardar" diýip gygyrýardy. Ol atlylar yssaýardy. Onuň adyny Abbas uly diýýärdiler. Şol äretiniň baştany bolar şemeli. Ol gaňar daýy adamdan atlylaryň äret eýmenýärdi. Abbas uly han diýip oňa yaramtaklyk edýärdiler. Bir daha geçecek bolsalar şondan soraýardylar. Durly. Şu adam döwleti tanışýar görünýärli. Olaryň bir ýerde häwiripdi. Abbas uly. Oňa adam tanışýarly. Hawa inni ýadyna düşdi.
Ol bağda meni geçen Tomuz Uraz yağırlan yarını görüpdü. Yediliyordu. Yönüp ne hili oluyor? O ne için döwleti benni edip alıp barya? Şu wagtlar garaksa meňdana oktaqry. Talikotly akylly adamy salmediyadi. Degişken alçak adam ýarly. Ol Uraz yağırlan kölegesinde türka, hatta şeýleräkde oýnap ýören döwleti ýanyna çagyryp, onuň telpegini kellesine giýip görüpdi. Döwlet diýip onuň adyny tutupdy. Bir döwlet adyny ören gowy görýäs diýipdi. An haýynly bolsa, ol bir sürü ýigrenji garaksa baş bolup barýar. Belki hem olunyň döwletdigini tanaýan näler. Tanadaýsaň derrew öz edeni işine ýökünäými mehtimal. Belki hem döwlet oňa häzir özüni tanadyr. Utanmak gerekdir. Garawy çagy herne utanmalylar, utansaň hor bolarsyň diýerdi. Şu pelhepäni ýürediýän obada başga da köp. Belki şu aýdýanlar dogrudur. Utanjoklyk köp zada beýut bolýanlar. Yer gelinne ýüz gaýdyryp edibermeliler. Yüreğine düğün dağdın amal aşırmak üçün. Döwlet Abbas Hulynyň golyra gelene garaşdy. Ýöňünde oturanın ýasy ýagyrmasynyň aňarsynyň Abbas Hulyny aňsat görüp bilen okdy. Ol käte onuň eginiň üstünden, käte gapdarynyň gözi kaklaşyp bilýärdi. Ene birden amatly ýagdaý döredi. Abbas Hulynyň aty iki arda ýagyny awşardagada şarlatmaga durdy. Ene muny näder käler diýip döwlet pikire urdy. Ýöne onuň usuly bar eken. At işini bitiren soň 3-4 sany garaksy torbalar bilen şaglalyp gellerdi. Ýanky ýalçyryp ýatan öýüň üstüne gömdürgäýe oýaýdylar. Ene şu ýerde de bular Abbas Hulyny diňleşdiler. Döwlet şemelenip Abbas Hulynyň ýüzüne getdi. Synyrşdy. Emma başarmady. Öýüne käýinip aşak saran ýüzüne ýene de ýokaryk galdyrdy. Ýene bolmady. Öýüne gyzalat berip urady. Bir gaýrat. İkağı söýdüň bilen şeýle agar zulümden diňjek gulup türkan ýaýdanmak näme? Ýejeň nähili güne şönny. Eger şu wagtlar boşap baraýsaň oň nähil begenjeginden hyýalyny getirip gör ahry diýip işin epletdi. Bu gedek Abbas Huly bärsine makdy. Olaň bir-birini gödür kaklaşdy. Öýüniň teredişinden Abbas Huly bir kıwırdat aňlar diýen üýtüren döwlet oň aýratyn many bile garady. Emma döwletiň eden tamas çykmady. Döwletiň öýüniň dilaýlanmady. Men serdarym ol döwlet ahir diýenne Abbas Hulyňa hem bollung da diýse nähil bolar. Diýmegem daş därler. Onuň gözleri şondan ibar zady wada beren ok. Eger şeý diýäse, o döwlet üçin bisak agyr deger. Ol öz mertebesini, ýa-da kakadyň mertebesini her Abbas Huly ýaly garaksa peteltirip bilmez. Olaň abry bulur ýaly maskaralardan has bilindir. Bu bolsa, ýa-da ýaly amatly ýagdaýdan peýdaranyp çökdürrek kemsitmekden aýtma. Ýok, döwlet öz mertebelerini tewekküllige saly bilmez. Olagyny putu ýumdydy. Tozanyň arasy bilen Abbas Huly ýene heretdi. Onuň şo günkü boluşy bilen şu halkasyny ýene bir gedek deňeşdirdi. Ýok, ýa-da Abbas Huly diýipden başga adamdy. Soňra ol oň ýüzüne bakmady. Atlylar şol howlukmaşlyklary bilen ýene otyrdylar. Gün giýjüle sanypdy. İlerik gidildigçe dağlar beýgelýärdi. Käýerde ýylsır daşlar, gaýalar peýda bolýardy. Ýoluň gyrasynda dağ girişleriniň öňünde käkilikler, gögörçünler, kepterler, başga kuşlar uçuşup ýördiler. Berin tepeň gapdaryny geçenlerini atlylar gamçylaryny oňa tarap uzadyp berdeňi diýişdiler. Berdeňi diýip döwlet ýöňleri meşderdi. Ene onuň öýüne gördü. Asla berdeňi diýmek garaksy bolmaly. Ol ony Saýatly Hemradan eşdipdi. Şonda Saýat Handan Hemra ýolly berdeňlere, garakçylary duşýadylar. Bir de piýanyň berdeňi diýip atlandyrylmagy megerem şu ýerde garakçylaryň mesken tutanlyklary üçindir. Megerem olaryň ýoly hemişe şu ýerden düşýändir. Megerem ataşyrdyr ajdar dagynyň ýoly. Şu depiýanyň üstüne geçýändir. Garakçylar berdeňiň ýanyna atdan düşüp su söýleşdiler. Çeşmenin başına gydaryp ýatan ýerleriň köpdigi döwletiň gözüne ildi. O ýerlerde ot ýakalypdyr. Demek bir ýeri bir düşleşleýän yer ekeni. Emma Abbas Hulynyň garakçylar düşmek pikirini etmediler. Su işerlerine mähetdil, atlaryna minip ýollaryny dowam etdirdiler. Berdeňiden geçen ýerlerine olar iki gaýanyň arasynda köteli düşdiler. Aňryk gitdigiçe kötel berke tutýardy. Darazyk ýol harsan gyşak taşdan baratdy. Atlaryň toýnoklarynyň astyndaky nal zark-zark jek-jek edýärdi. Atlar käýerde aýaklaryny
yaydanmas basyadılar. Bir ýere baranlaryna garaksların äýlesi atlaryna düşdiler. Olaryň eýerlerini ýapyş bermekleri ilki wada döwleti geňrek görünýär. Olar şeki ýaly iýinli gaýşy bilen atlarynyň guyrugynyň astynyň dolap aldylardy, eýeriň iki atlarynagy halka puta berkitdiler. Şundan soň döwlet düşünip galdy. Atlar derrew ýadyna düşdi. Ýollaryna şeýle bir kötülleriň bardygy. Şonuň ýaly emeller edip geçýänlikleri barada atasy gurrun berdi. Ýerde oturdy. Şu diýilýän ýerler şu taýlary boljakdy. Galaksira atlanyp uranlarynyň ýöňden has şun kötül görünýär. Olar ýerlerden habardar ýa alyda ýa al bolup gyýrşýadylar. Döwletiň ýoluna oturan iki adam iki elini atyň boýnuna mäkem diýipdi. Eger şeýitmedi, artky şeki üdülüp atlaryň eýer feýeri bilen birlikde atyň boýnunyň üstünden syýryp gaçaýmak ahmaldy. Şun kötülüň içi bilen baskanjaklap düşüp oturuşuňa ýokaryňa seretseň, asman kemden darylýardy. İki tarapyňdaky dik ýylsyr gaýa göwünme bolmasy asman bilen birigip, onuň aşagynyň dirilip durýardy. Art şekden berk ýapyşyp gelýän döwlet iki tarapyna asmana seredinne hopur boldy. Şu iki gaýanyň ýokary başy birden gapşaýdy diýip işini gepletdi. Ömrüni beýle beýikler durmanyň haýranlygy galyp, udurut görseň daglary bar diýenler dogry ekenini pikirlendi. Aşak düşdüğüçe kötür garankırlayadı. Döwlet her ýerde göwürip oturan uzyň sarymtyl otlar syýynlady da, şu ýerleri hiç wagtam günnüşi biljek däl diýip işini gepletdi. Ýerden gelýän atlaryň bir-iki saňyň ýykranyny geçdirdi. Olary köplep galdyrdylar. Soňra eň aşak oturdy da, soň kötürüň işi tekirlendi. Garakslar uzyň terkeşik bolup atlaryny gamsylap başladylar. Doýraklaryň tezi dar jülgäniň işini ala dendeletdi. 100 topu birden atsalarım, şundan beter gümmürdü sıkmasa gerek deyip döwlet pikiri gördü. Şoňa ýöňden barýan adam nämedir bir zat diýip gaýgardy. Onuň tezi gaýarra düşüp oğanlar şeýle gaýtalandy. Kemden peterip taşlaşyp gitdi. Döwlet toýnak tezleriniň hem şonuň ýaly ýaň bolup aýranyp ýörenligini gözüne ýetirdi. Esle salym dawrdyklaşyp gidenlerden soň atlylar ýene-de aýak çekdiler. Tekirlik guturup ýol beýgelýärdi. Atlıların ne için ayak çekenliklerini döwlet sak edip bildi. Şekileri ýoňa geçirecekdiler. Dogry, atlaryň köpüsi göwüsfendi. Emma bir keretler ýöneköy göwüsfendiler sydardan berkirek. Döwletiň sak edişi ýaly şekiler atlaryň göwüsine geçirildi. Üstesine döwleti alyp barýan ýekewil bir ýüpi atyň göwüsinden aýlap alyp, onuň her uzuny döwletiň bir eline tutturdy. Ene tezden atlar belinde ýarmaş başlarlar. Kert diýsen berkdi. Göwüň bolmasa atyň üstünde dikdärli kez oturan ýalyň. Garaksy iki el bilen atyň ýalyndan puta ýapyşýardy. Döwlet bolsa eline ýüpler tapdyrmajak gorpdyrjaşýardy. Onuň iki elim halis uğrapdy. Emma ýüpler tapdyrmak boljak däldi. Tapdyrdyň atyň sagrasy bilen tiýip daşyň üstüne aşykdyň. Ýykylandan soň bolsa kim medýän ýerden çyksaň. Bir tekirek ýerde çöndürdi. Abbas ul döwletiň bolup oturuşyny görüp, onuň ýanyna garakça käýdi. Şundan soň garakçy derrew başga şäher tapdy. Ol ýüpüň her uzun döwletiň bir goşoryna daňdy. Innol ýady mahaly ýelini goşuda ýanyna hem saklanyp biljekdi. Egerde goşoryna agaram gatyrak düşüp berde, ýüpden tutup himayet beräýmeli. Uradylar. Ýene-de kert. Ýene-de habardar, ýene-de ýa alyda ýa aly. Gara sen gitdiňde men galym bolşup, ahirem şun kötürlüğünü çıkıldı. Ondan yol teki derebile gitti. Emma aňyrak baranlaryny Abbas ul ýene-de atynyň başyny çekdi. Habardar diýip gaýgyrdy da atyny ýuwuşdan tirip urdy. Atlylaryň ählisi oň görelesine ýerdiler. Ýene-de kötüre iýinjekdirler diýip döwlet ýaýdanyp başlady. Emma bir gedekki geçmeli ýer kötürlerle başga da bolup çykdy. Ýöňde ýoluň bir tarapyna köregülep duran belent gaýa görünýär. Gaýa dikdärlidi. Ýokary gitdigise egilýärdi. Onuň ýokary çeti ýoluň beýle tarapyna abyň durdy.